Salam mehman doňullar. Giýçäsi edidilleşler. Tekniki sebäplerden birazajyk egilenlik, bağışlarsyňyz, aýplaşma. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket mehman doňullar, gadardan tomoşaçylar, edidilleşler. Bugünkü temamyz Günýä elimiziň bugünkü temasy Istanbul protesti, hakykat we yalanlar. Bilişiňiz ýaly Istanbul'a protest geçirmäge synaşdylar. Näçe gerek aýdyldy. Şular ýaly Türkmenistanyň diplomatiki işgärleriniň bolýan ýerleriniň töwereginde protest etjek bolsaň, bir iş etjek bolsaň, şonu etdiren oklar päsgel berýärler diýip hemme zatdan öňürtü bir anyklamaly mesele bar. Şuň size şu polisiýaň Türkmenistany we Türkmenistany bolmayan şol protesta baran dogonlamaly tutup göz astyna näme üçin alanny, näme esasy göz astyna alınanlygy we sülçülüge soralan wagty sülçülügiň şolarla balanşykly nähili aýplama bildirmeginiň gerekli barada taýýarlanan resminamany men şuň maňa Türkiýeden iýerdiler. Şonu şuň men kanalda dikkatyňizi ýetiripdim. Şoňam men size terjimesini okap berjek. Häzir şu kompýuteriň adapterinde kaýyn. Ýöne ondan öňürtü şeýle bir ýagdaý bar mehman doňullar. Şu tema bilen balanşykly hakykatlar we yalanlar. Şol polisiýaň düşünürşünde şeýle aýdylýar. Sülçü tutulan Türkmenistanly we Türkmenistanly bolmayan türkmeniň nämede aýplanýanlygyny şo taýda düşünürýär. Näme diýe? Türkiýe 2911 belgili kanunyna garşy hereket etmekden, birinjisi hereket etmekden aýplanýar. Muňam sebäbi şol 2911 ýa-da 2911-nji kanunyna aýdylýanda bu kanun Türkiýede geçiriljek ýürüýüşler we protestler bilen balanşykly kanun. Şol kanuny diýe garşy gelenini diýe. Inni berde bir gurrun bar. Ruhsat alındymy, alınmadymy? Gurrun bar. Ondan ruhsat alındy diýip aýdylýar. Ýöne bütün dokumentler, resminamalar, aýplamalar hiçili ruhsat alınmanlygy barasynda. Inni şu ruhsat alındymy, alınmadymy meseleniň üstünde köp duruldy. Şu arada köp jedelleşik edildi, soruldy. Şol ruhsaty alanlygyna aýdýan, ruhsatyň alynanlygyna aýdýan ýa-da Türkmenistanlara şo ruhsaty allym diýen ýa-da ruhsatyň olar ýaly bir ähmiýetiniň ýokdugyny öňe süren bir türk watandaşy bar, ýaşuly. Şol ýaşuly Türkiýe 5-nji kanalyna çykyş etdi. Şu Türkmenistanyň konsulhanasynyň öňünde geçiriljek bolan şol protest synaşy bilen balanşykly. Şonna şol programmany gepleşigi alyp barýan, alyp barjy sorady. Çintilep üstüne basyp sorady şoň. Siz diýdi, ruhsat aldyňyzmy diýip sorady. Ine gowy süreň, ruhsat aldyňyzmy diýip sorady. O ýaşulym näme jogap berdi? Gaty täzin jogap berdi. Türkiýe konstitusiýasyna göre, konstitusiýasy boýunça
Vatandaşlar erkin haýsam bolsa bir miting, protest, yürüyüş geçirecek bolsa ruhsat almagyna gerek ýok diýdi. Bir hili hankunk edip geçti. Şu soruň jogabyny. Soň bu protest işlerini, bu buyur boluşuklukları esasy gurnap beren bir vatandaşlaryň biri ruhsat alyndy diýip çykyş edýär. Bir näçe sekundyň içinde de öz ruhsat alyndy diýip aýdan sözüni özü ýalanlaýar. Öýdänden amaýdýa birden sözüne tutuljagyny bilen soň derrew aljyrap sözlü diýe nemedipdirler diýe, ruhsat alypdyrlar diýe. Bu nähili aktivizm, bu nähili bir iş etmek metody, bu nähili sözlü. Salamu aleykum, aleykum esselam. Sağlıkmy, gowmy, bolly. Söz bilen bolana bu işler. Şu polisiň şu kanalla goýun, şu resmi namalarymyzy gören bolsaňyz screenshot edip okap bilýäňiz şolar. Şo taýda ýazýar, şoň türkmençesini häzir men okap berjek size. Öňürti bir tesirçiler bilen salamlaşaýyn. Garajoglan türkmen, assalamu aleykum, giýçäş mehriban ýerleşler, Garajoglan salam. Liberty, assalamu aleykum, giýçäş doganlar, salam. Garajoglan türkmen gowy guramaçylykly protest geçdi. Absurd, gutoranok, ýene maskaraçylyk. Bu tema gaýdyp geler Garajoglan. Häzir men ruhsat berseňiz, şol türk polisiýasynyň, polisiýa işgärleriniň taýýarlan resmi namasynyň türkmençe terjimesini size men okap berjekändir. Resmi namalar siz kanalla görüp bilersiňiz. Häzir men şol näme size okap berjek. Häzir burmut. Resmi namaň taýýarlanan wagty resmi namaň senesi 2021-nji ýylyň 1-nji awgusty. Şu resmi namaň nomery, ýagny belgisi 44-05-54-90. Türkiýe Respublikasynyň Bakurköy etrap polisiýa müdürlügine muny ýazýan Türkmenistan döwletiniň Istanbuldaky baş konsulhanasy. Inni üns berdiňler. Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsulhanasy Bakurköy etrap polisiýa müdürlügine hormat bilen aşagdaky ýagdaýy bildirýär. 2021-nji ýylyň 1-nji awgustunda käbir Türkmenistanyň watandaşlarynyň guramaçylygyna Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsulhanasynyň öňünde birusat protest geçmäge synançyk edildi we baş konsulhananyň jaýyna hem işgärlerine hop awandyryldy. Baş konsulhana bar bolan döwletara dostluk hem dogunluk gatnaşyklaryndan uğralyp 2021-nji ýylyň 1-nji awgustunda bir kanun yürüyüş geçirmäge synanşyp Türkmenistanyň döwlet başlygynyň mertebesini peseldiýän çykyş etmek, halky öz döwletine garşy öjükdirmek, asudalyk we durnuklugy bozup bir kanun hereketlere ýüzuran diplomatik we konsulhana jaýlaryna hem işgärlerine hop awandyran wakalary gurnan we proteste gatnaşýanlary öjükdiren aşagdaky şahsy maglumatlary beýan edilen adamlar hakynda arz şikaýet edýär we gerekli çäranyň görülmegini haýyş edýär diýe konsulhana. Ýagny Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulhanasy ýörüýte adamlaryň şahsy nomerlerini berip şolardan şikaýet edýär. Ýanky aýplamалary öňe sürýär. Inni dogam edýär. Olar kimler? Türkmen konsulhana dogam edýär. Türkmen
Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsulhanasy jemgyýetçilik düzgün tertibiniň bozulmagyny, galy berse-de diplomatik we konsulhananyň işlerine düýpli ziýan ýetiren şeýle bikanun hereketleriň gaýtalanmazlygyny ýola goýmak we olaryň öňüni almak üçin ähli zerur çäreleriň durmuşa geçirilmegi babatda Bakırköy etraf polisiýa müdürlüğünden ähmiýetli ýardamlaryny ýene-de bir gezek haýyş edýär. Birinji adam 1986-njy ýylyň 10-njy aýynyň 10-nda doglan Jumatapar Dädebaýew. 1986-njy ýylda doglan Kamil Abulow. 1992-nji ýylda doglan Halnazar Gaýypow. 1984-nji ýylda doglan Gadam Täçnazarow. 1991-nji ýylda doglan Goşut Orazkulyýew. Bu Goşutgan lakamly däl. Inha Goşutgan lakamly şu. 1981-nji ýylda doglan Nurmuhammed Annaýew. Şu Goşutgany lakamly ulanýan. 1972-nji ýylda doglan Enejan Salyhowa. 1975-nji ýylda doglan Serdar Hojanepezow. 1990-njy ýylda doglan Nargiza Mät Yusupowa. 1985-nji ýylda doglan Döwran Anaýew. Inni 11-nji Murat Gurwanow. Debetän lideri. 12-nji Bayram Allalyýew. 13-nji Azat Haýtbaýew. Hormatlamak bilen Murat Seyitmämedow. Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsulu. Türkmenistanyň baş konsulu, bağışlan Istanbuldaky konsullar baş konsulu. Inni dogam edýär. Türk polisiýasynyň göz astyna almak barada taýýarlan düşünürşüniň türkmençe terjimesi. Göz astyna almak we respublikan sülçü bilen maslahat düşünürşü. Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasyndan alynan notada nota berýär ilçihana. Atly türkmen bolan Özbegistanyň raýaty Jumatapar Dädebaýewiň Türkmenistanyň watandaşlaryny 2021-nji ýylyň 1-nji awgustunda sagat 16:00 bilen 18:00 arasynda Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsulhanasynyň öňünde protest geçirmäge çağırış edenligi bildirildi. Ýagdaý bilen baglanşykly Bakırköy howpsuzlyk bölümine degişli polisiýa işgärleri sagat 14:00 töwereginde Yeşilköy mahallesiniň Baharistan köçesinde ýerleşen Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsulhanasynyň öňünde gerek bolan howpsuzlyk taýýarlygyny gördü. Konsulhananyň işgärleri bilen bolan duşuşykda bolup biljek protest hakyndaky Istanbul'un Bakırköy etraf polisiýa müdürlüğüne iweren arz şikayet arzasy bize görkezildi. Polisiýa diýe. Arz şikayet arzasyna seredilen makaly baş konsulhananyň jaýyna we işgärlerine howp awanlaran, halky öz döwletine garşy öjükdiren, jemgyýetçilik düzgün tertibi bozup, bikanun hereketlere synanşan, diplomatik we konsulhananyň jaýlaryny hem işgärlerini howp awanlaran guramaçylygy ýola goýan we gatnaşyjylary öjükdiren Jumatapar Dädebaýew, Halnazar Gaýypow, Kamil Abulow, Gadam Täçnazarow, Goşut Orazkulyýew, Nurmuhammed Annaýew, Enejan Salyhowa, Serdar Hojanepezow, Nargiza Mät Yusupowa, Döwran Anaýew, Murat Gurwanow, Bayram Allalyýew, Azat Haýtbaýew atly adamlardan arz şikayetçi bolanlygyny bildirdiler. Sagat 16:15 töwereginde 10 adamlyk bir topar Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsulhanasynyň öňüne baryp protest etjek bolýarlar. Toparyň ýanyna baryp polisiýa şahadatnamalaryny görkezip düşnükli görünüşde polisiýa işgärleri diňmizi bildirdik. Topar bilen bolan gürrüňde olara
Bakırköy etrap häkimliginiň Inneştaýna gowy Bakırköy etrap häkimliginiň 13.07.2021 sene we Y-3584 0880-1721 6 skopkaň içinde 124 70 2021 07 13 120 05 89 77 28 belgili 2021-nji ýylyň 14-nji iýuly bilen 2021-nji ýylyň 13-nji awgustynyň aralygynda kabul edilen gadagançylyk kararynyň güýjüni goraýanyny düşünýärler we protest geçirmezligi soruldy. Topardakylar muňa garamazdan bize protest geçirjegini aýdandan soň şahsy maglumatlarynyň anyklanmagy üçin zor bilen dälle meýletin ýagdaýda polisiýa ulugyny münürli we Yeşilköy polisiýa merkezine eltildi. Polisiýa merkezine şahsylaryň üssü barlanylan makaly haýsam bolsa bir kanun zada ýa-da jisime duş gelinmedi. Şahsy maglumatlary anyklanan makaly Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsulxanasynyň arz şikayatyna aýan edilen we öz aýdyşyna göre yankylan atlaryny aýdýa, olaň Türkiýedäki migrant nomerlerini çenni, ikamet nomerleri diýär, geçici wagtlança watandaşlyk nomerleri, daşary ýurtlaryň şolaram bar. Olaram görkezilýär, pasport nomerleri görkezilýär. Atly şeýle diýe, onuň häzir şo şahslardygy diýe anyklandy diýe. Inneştaýda şeýle bar ýagdaý bar. Cuma sapar däde ýawatly adamyň ýaşaýyş ruhsatynyň ýokdugy. Nargiza Mät Yusupowa şol watandaşlyk nomeryny adyny berýär. Atly şahsyň 12.03.2020 senesinde ýaşaýyş ruhsatynyň möhlediniň gutoranyny we Döwran Annaýew watandaşlyk nomeryny berýär. Atly şahsyň bolsa ýaşaýyş ruhsatynyň möhlediniň 04.03.2020 senesinde gutoranyny kesgitlendi. Onun ýa-da Istanbul'un vilayet polisiýa edarasynyň terrorçuluğa garşy görüş gullugynyň işgärleri tarapyndan geçirilen arxiv barlygynyň netijesinde olaryň gözlenilýän raýatlardan dälligi ma'lum boldy. Ýagdaý edil bolşýaly 01.08.2021 senesinde saat 17.02'de Bakırköy Respublikan Sülçülüğünün nowatçy sülçüsü Murat Özvardar tarapyndan ulanylýan 0535 107 XX belgili telefona jaň edilip düşündürilenne sülçü aýdýar. Bu adamlara häzir bolmand. Bu adamlara 2911 belgili kanun, yürüyüş ve protest geçirmenin düzgün kanunu, bozmak esasında ayıplama bildirilmeli. İkinci, daşary ýurtlara garşy edilýän resmi işlerin dolu tamamlanyp, resmi namalaryň Bakırköy Respublikan Sülçülüğüne iýerilmegi buyruk berildi sülçü tarapyndan niye? Onun ýanky atlaryny sanaýa ýanky adamlar şular diýe kanuny işler dolu taýarlanýança, tamamlanýança Yeşilköy polisiýa merkezine tawşyryldy diýe. Bu waka göz astyna almak we sülçü bilen maslahat düşündiriş resmi namasyna tarapymyzdan gol çekildi. 01.08.2021 saat 19.00 243 603 polisiýa işgäri
383-386 polisiýa işgäri. Inha ýagdaý mekrubanda onlar. Batyr. Salamu alaykum döwlet baýan geçýäş watandaşlar. Geçýäş mekrubanda onlar logikaga wat gelýän hiç zat ýok. İki taraplayın absurd diye garaj oğlun. Häzir başka näme? Liberty jogapkärçilik diýen bir zat bar. Geçen protest guramaçylygyň we gany gyzma watandaşlaryň şol duýgu bilen tanış dälligini görkezdi. Şu bolan waka giňişleýin teretden kime peýdasy boldy? Liberty ömrüň uzak bolsun. Jogapkärçilik. Bulara görä bu aktivistlik, grajdan aktivistlik işleri, oppozisiýa işleri oýunjak ýaly bular üçin. Bular üçin aslında neme? Hakykatdan hem oýunjak. Bulan öz YouTube'daki, TikTok'daki, eýledäki reytingleri ýokarlansa, agda sanymyzy köpelsin zat diýerler. Agda sanlar köpelse, tomoşaçylar köpelse bolly. Bulara başga zat gerekkä. Indi şu taýda jogapkärçilik diýdiň. Gaty köp ses ýazgysy, hat gelip gowuşdy, köp gowuşdy. Şu taýda soraglar bar. Men şu soraglary men halk köpçüligine de sorajak. Şu jogapkärçiligi bilmeýän, kellesine gelen zady öz reytingi we öz PR üçin, şöhrat paradlygy üçin. Şular ýalyky absurd iş edýän adamlar. Hudaýdaklaryny görkezmesin. Murat Kurbanow geldi, Dewletäň lideri tutulan bolsa. Öňünden taýýarlyk görülýäni, Murat Kurbanowyň geljegini hiç kim bilen okdy. Bilenlerinden soň taýýarlyk görmäge wagtlary ýokdy. Murat Kurbanow tutulan bolsa, Türkmenistana satylan bolsa, ondan mundan gawat gelen adamdan pul soýrap beren aktivist bolmak üçin halkdan pul sorayan sumaklar. Şol Murat Kurbanow tutulup Türkmenistana ýiberilen bolsa, ýa-da Hudaý taklaryň bir şo taýdaky bir bulaşyklykda ýeňsesinden gelip Edil Pakir Abdukulyň urulşýaly maýyp bolajak derejede urulan bolsa, ýa bir şiket ýetirilen bolsa, şuň jogapkärçiligini şu bolgusylygyň, maskaraçylygyň guramaçylary jogap berip bilerdimi şuňa? Dewletäň aktivistlerine şular jogap berip bilerdimi? Türkmen halkyna şular jogap berip bilerdimi? Murat Gurbanow bir zat bolan bolsa, aktivistlik, oppozisiýa ýene bir 70-80, iň azyndan 70-80 ýyl ölýärdi. Konkretni ölýärdi. Bulan maksady şumu ýa? Düşününmi? Düşünüp bolany. Soraýa watandaşlar soraýa. Men sorama, men düşünjem däl. Men olan kimdigini gowulýan. İş başarmaýanlygyny, başarmajagyny gowulýan. Ýöne watandaşlar soraýa. Näme üçin jogapkärçilik ýok? Näme üçin jogapkärçiliksiz hereket edilýär? Libertyň amaýdyşýaly. Halkyň bähwidi, halkyň ruhunyň göterilmegi, agzybirlik, halkyň öňünde lider boljak adamlaryň goralmagy, ýa bilen piňine dälmi? Reyting we şöhrat paradlygyňyz, PR-yňyz has
Ähmiýetli mi bu zatlardan? Ine ýaňy okuduk polisiýaň dokumentlerini. Polisiýaň dokumentlerine näme ýazylýar? Ruhsat alınmaly. Ruhsatdan daşary 14-nji iýul bilen 13-nji awgustyň aralygynda gadagançylyk bar. Şol kararyňa men nomeryny okudum ýaňy size. Şu zatlary bilenokmu şular? Ya bilip bilgeşýäni edýärmi? Eger şular ýalyk ýöneköj zady bilmeýän bolsa, bular nähili ondan aktivist bolýar. Ýöneköj zatlar bilmän aktivist bolup bolýarmy? Ýöneköj zatlary bilmän, oňorman halka peýdaly bolup bolýarmy? Onunla memişe yalan. Näme gerek yalan sözlemek? Näme gerek? Yalan sözleseň hemişe seni ýalňyşdyrýar. Hemişe çykyl tupyga baryp maňlaýyň diýýär. Hemişe ýalňyşýan, hemişe şowsuzlyga duçar bolýar. Şoň üçin mundan soň nämämiz protestimiz şeýle bolar, beýle bolar. Hiç adam bolmaz. Eger siz ýalana dowam etseňiz, jogapkärçiliksiz hereket etseňiz, halkyň il günüň bähridini öz reklamaňyzdan, öz PR-ňyzdan, öz reytingiňizden ähmiýetsiz hasap etseňiz, yza taşlasaňyz, ýene oňoýly netije bolmaz. Bular şu İstanbul'laky şowsuz protest synanşygy. Bilen uşap ine menem goşulaýsam diýip beren bur topar watandaşyň gözüni gorkuzdy. Pikirini böldi, ünsüni böldi. Ýüregini böldi, kiminiň ruhuny dögdi. Berekella. Başardyňyz. Kime peýdasy boldy? Elbetde. Diktatorlyga peýdasy boldy. Bir tarap ýalňyşdymy? Ýok. Türkmenistanaky oturan garakçylaň diktatorlyk häkimetiniň her hili jenaýatdan çekinmeýänligini şuňa öwrendiňizmi? Hani Türkmenistanda täze partiýa gurup bolýardy, hakymy, hukugyny talap edip bolýardy. Adamlar hukugyny talap edip ýörler. Şatlyň aýdyşaly onu Türkmenistan gulaly gullukda, gulýaly da. Bular ýaly bolsa, hemme zat edip bolýan bolsa. Onu näme üçin? Näme diýsiz näile? Siz näme garşy çykýanyz? Siz näme garşy görüşýäňiz? Soraýa, halk soraýa. Men soramok. Men bilýän kimdigini, kimiň näme diýenini. Halk soraýa şu zatlaryň jogabyny. 2 ýyl bolup barýa, absurd. Başka hiç zat ýok. Diňe absurd, diňe maskaraçylyk, diňe şowsuzlyk, diňe özüni oňormazlyk. Şuma aktivistlik. Ya berde daşarurtlardaky Türkmenistanlylar protest etmäni oňory bilenok, guramaçylygy oňory bilenok, bulardan bir aktivist bolmaý diýip gülýän diktatora neme berýärmi? Material berýärmi? Şoň sözüni tasdiklajak bolýarmy? Ya serdaryň tagta çykan wagty inha biz demokratiýa geçýäs. Ýurdun içinde öz aktivistlerimiz hereket edip gör. İnaseret planı şu ýurdun içinde hereket edýän aktivistlerimiz diýip. Gördü wagty halk yza gaýdanok, halk güýçleni urady, hakyky oppozisiýa, hakyky aktivistlik hereketler dörep başlady, diktatorlyk hökümeti
öz kontrolümde bolan oppozisiýa, öz kontrolümde bolan aktivistlik hereketleri bolsun istedi. We şu edilen absurdluklarym şol proýekte hyzmat edýär. Her göýberilen ýalňyş, her göýberilen absurd iş, edilen absurd iş maskaraçylyk diktator begenlerýär. Başga hiç zat edenem. Onuň men düşünmedik zadym bir videoda şol ak mikroawtobusyň sürüjüsi Türkmenistanyň Hronikasyna söýgär. Onuň ýanky İstanbul'daki Türkmen konsulxanasynyň şikayet hatyna Azat Gaýtbaýewiň ady bar. Azat Gaýtbaýewiň bil işlere hiç dahly ýok. Bu zatlara goşulan Azat Gaýtbaýew. Azat Gaýtbaýew bilen Türkmenistanyň Hronikasyny näme üçin bu işlerin içinde sokjak bolýarlar? Orsça şoňa podstava diýilýär. Murat Gurbanow'a garşam podstava edildi. Duzak kuruldy aslında. Ýöne Hudaý gorady Murat Gurbanowy. Şeýle baha berýärler. Ina İstanbul'daky protest reklamasynyň mazmuny şundan bar. Mekrowanda onlar. Indi siziň garaşlaryňyzy, tesirleriňizi halk köpçüliginiň, dünýä köpçüliginiň dikkatine ýetirjek Liberty bilen ýene dowam edýär. Hersi öz kanalyna PR edip başlady. Gurrunsyz diňe PR reklama, öz reklamasy, öz reytingi. Ýazylmaň şu kanala. Seretmäňem olar ýaly bolsa. Ýalbaramagam, hiç wagt soramagam. Biz reyting üçin edem zok. PR reklama üçin edem zok şol işi. Şol işi biz il gün bähgitli halk hakikaty öwrensin, dünýä hakikatlary eşitdiňi edýär. Hakikat aýtmaňam yaramayan bolsa. Hakikaty aýtýanlardan daş durun, uzak durun, ýok şeýle beýle tökme datýan bolsaňyz. Balygyňyza batyň. Absurdluk rekordlaryny täzelen durun. Size garşy çykýan adam ýok. Ýöne muny aktivist, oppozisiýa ýaly edip görkezjek bolma. Bu siziň öz şowsuzlygyňyz. Bu siziň öz absurdlygyňyz. Türkmen halkynyň, Türkmen watandaşlarynyň, Türkmen aktivistleriniň, Türkmen oppozisiýasynyň hiç ýyly dahly ýok bu zatlar. Özüňiz oýnaýaňyz, özüňiz çalýaňyz sadyňyzy özüňiz hem tanzy edýäňiz. Halkyň dahly ýok bärde. Inni bolly ýeterini bara. Ýüregi düşdüňiz bara absurd. Hamala bular halkyň adyndan göreşýär, ýok eýle beýle. Hiç adam edeňiz ýok. Edýän bar zadyňyz maskaraçylyk, töhmet. Hany Murat Gurbanowa dil ýetirip otyrdyňyz. Her hili edip videojuklar taýýarladan bolýadyňyz. Öz sümükgülleňizi. Onuň birden Murat Gurbanow gerek boldy size şeýlemi? İstanbul'daky şu nemäňde? Saty bilmediňiz, tuttury bilmediňiz Murat Gurbanowy. Tutturmaýaram, sattyrmaýaram. Siziň nähili biznesler, nähili adam satışyklar bilen dagalyňyzyň badygyny yer bilýär. Ýöne şo nädip göterýär sizi men hayran. Wagty geler, watandaşlar öwrener hakikaty. Bilen mokşonda nähili bolar. Hany demokratik geňeş diýe Liberty. Üns beren bolsaňyz demokratik geňeş üýşüp açyklanmady da hersi şu wakadan reytingiň ýygyny düşdüler. Onuň bir adamyň arkasyndan olar ýaly gürlenmeliler.
Ýigrenýän bolsaňam şey etmeliler. Häzir indi watandaşlara nowaty berýär watandaşlaryň tesirleri. Garajoglan türkmen logika gawat gelýän hiç zat ýok. Iki taraplaryň absurd. Muny okudum. Skorpion soragymma nirden alyndy bu hat? Skorpion. Men 27 ýyl ýaşadym Türkiýede. 9 ýyl Türkiýanyň döwlet edaratynda işledim. Resmi ýagdaýda. Men Türkiýede ulandym. Türkmenistanda dogulum, ýöne Türkiýede ulandym. Men karieram hemme zadym Türkiýede boldy. Özüni oňarýan bir habarçy, özüni oňarýan bir watandaş, gow kontaktlary, nadýojna adamlary, namdar adamlary bolan adamlar hökman alybilýär. Bu döwlet syry däl. Türkiýeden geldi şu hat. Başga soraň bolsa-da ber şu hat dile alaşykly. Batyr döwlet aga sabr bilen ruhsat alyp onsoň çykmaly diýip pikir edýän, halka gow beşirip, "Wah, Batyrjan, näçe aýdýan, näler aýtdyk, näler aýtdyk. Näçe gedek şu kanallan bildiriş etdik. Adam hukuklary boýunça. Adam hukuklary näme? Öňürtür adam hukuklary diýilen zady öwreniň. Ýok, biz bilýär, hemme zady biz edýäs. Ay, hemme zady bular bilýär, hemme zady bular edýär. Galan adamlar hiç zat bilenok, hiç zat edenok. Şular ýaly samsyk PR edýärler. Samsyk reklama. %95% yalan, arasyna da 5%çyk ondan mundan daçaga goşanmalýarlar. Adamlar ünsün ölmek üçin. Men hayran wara. Cüneytkan geldi. Salam köp wagtdan bäri ýokduň Cüneytkan. Salam gowjamy. Hemme saglyk gurunmy. Oguz Guramaçyň özü dälmi Murat Gurbanow? Ýok. Murat Gurbanow Guramaçy däl. Salam aleykum agam, eziz watandaşlar. Bir soragym bar. Näme üçin Türk hökümeti Owgan halkyna ilçihanasynyň öňünde miting etmäge ruhsat berýär? Türkmen halkyna ruhsat berenok. Türkiýanyň hökümeti bilen arasy gowy bolan adamlar Ahmet Çalykdan başga-da bir topar türk biznesmen bar. Ummasyz pullary urýarlar. Diktatorlygyň hapa pullaryny, galp pullaryny kanunlaşdyrýarlar, ýuwýarlar. Şol operasiýalary käbir Türkiýe watandaşlarynyň üstü bilen edýär. Esasy diktatory ayakda tutup saklap oturan Sehel wazat bolsa-da kanala hüjüm edýärler. Edeňizde näme? Edeňizde näme? Hakykaty siz hakykaty gizläp bilersiňizmi? Halky gorkuzyp bilersiňizmi? Halk gorkarmy? Edin hüjüm edin. Hüjüm edin.
10 gedek hüjüm ediň, 11 gedek, 12 gedek men täzeden çykýan. Türkmen halkyna ruhsat berenok sebäbi Türkmen halkyna ruhsat berenok halk bilen rejim bir däl. Cüneyt Han şular hemişe şeý diýip ýörler-de netijesiz. Provokator hemmesi. Kanadadaky eşekçi başlyklaryň bary provokator. Olar ýaly gaýratly bolsa gelmeli ekenne Istanbula. Barmaly ekenne konsulxananyň öňüne şol 10 adam bilen bile. Şowsuz däl rolly. Dogry aýdýan, şowsuz däl, absurd. Diňe adamlary sowa diýabylar. Cüneyt Han %100 şowsuz diýär. Nuru sapar sebäbi pikiri ruhy bölünýänler iýru giç gitmelidi diýe. Näme diýjek bolýan? Düşnüksiz. Ine seret keskin gylyjyň. Keskin gylyjyň aýdýan zadyna üns beriň. Ruhsat alan bolsa olara polis gorawyny berýär. Protest ediljek ýere polis gelip goraýar. Ruhsat bolmansaň şu zatlar bolýar. 2911 belgili Türkiýe döwletiniň, Türkiýe Respublikasynyň yürüyüşler we protestleriň düzgünleri baradaky kanunyna edil şu keskin gylyjyň aýdan zatlary ýazylýar. Şo taýda şeýle diýilýär. Ruhsat alaňyzdan soň yürüýte polisiýa işgärleri gelip siziň piket, protest, yürüyüş getirjek ýeriňizde howpsuzlygy üçin edýärler. Birden garşydaş pikirdäki toporlar bilen araňyzda çaknaşyk düşünşmelik bolmasyn diýip. 2911 belgili ýanky protest we yürüyüşler baradaky kanunyna şoň düzgünlerine şeýle diýilýär. Adatdan naşary ýagdaýlar bolýar. Meselen, halk derrew reaksiýa bermeli ýagdaýlar bolýar. Meselen, şonda birnäçe sagat ýa birnäçe minut öňünden sen öz etjek protestiňi polisiýa habar berýär. Şo taýda şeýle diýilýär. Polisiýa habar berýär. Birnäçe sagat öňünden. Ol adatdan naşar ýagdaýlarda. Döwlet baýhan anygyrak aýdaýsaňyz, PR üçin protesti gurunan kim? Haýsy gurama? Asyl bu protest kimiň baş tutanlygyna gurunaldy? Bilmeýänlere biraz anyk edäýseňiz. Aýla agşam bilip at oýnadyanlara näme diýmeli? Kimiň gurnany, kimiň PR edýäni, hemme zat kim şu bildirişleri eden bolsa, şoň üstünde henidem şu edilen ýalňyş işler, göýberilen ýalňyş, absurd zatlaryň henidem tarapyny tutup, şu taryhy ähmiýete eýedip, henidem bolgusuz gürläp oturanlar ana şolar jogapkar. Şolardan sonra ýa-dadım mara, dogry bilmäsem. Şoň üçin
Hiç ili polemika at tutacak gel, zat edecek gel. Bizar var, bizar. Oğuz. Düşünmeyen olsaň, düşünmeyen olsaň. Adan aydan da düşünmeýän. Oğuz. Şoň üçin. Tanajak bol, özüň birazjyk zähmetjek, özüň hakykaty tapjak bol, özüň düşünjek bol. Gurnan Murat Gurbanow däl. Näme diýdiler geçen gedekki biziň efirimizde? Kimiň gurnaýanyny ýazdylar. Näme şoň ady? Bir täsin atda biri ýazdy. 40 ýylla bir gezek gelýäňiz, seredýäňiz, ondan soň hiç tada düşüneňiz. Onuň biz oturup täzeden düşündirmeli. Birinji klasdan başlap uniwersitede seni düşündirmeli. Wagtym ýok. Sabrymym ýok. Bagyşlan. Eger hakykatdanam il günüň geljegi, çağalaňyzyň, geljek nesilleňiziň geljegi gyzyklanýan bolsa, birazajyk perwaýsızlygy bir tarafa goýup, gyzyklanyp görüň. Hemme zady biz edip, hemme zady biz aýda otursak, onu size näme gerek bar? Hökman başga birinden garaşmaly, özüňem birazjyk analiz edip görmeli. Ine bir topar tesvirçiler bar. Şolara näme biz aýtdyrýarmy? Öz düşünjelerini paýlaşýarlar. Şolaram analiz edýärler, dürli çeşmelere seredýärler. Sizem seredin. Nuru sapar, döwlet bir dawa kelle goýsaň kynçylyklary bolýandyr. Manipulýasiýa gerek ýok, Nuru sapar. Kynçylyk başga zat, pidasyz bolanok, ýitkisiz bolanok, ol başga tema. Absurd hereket başga tema. Bir adam, bir topar, bir hereket ýa-da bir näçe adam, şaýka şol ýygyderli ýagdaýda absurd edip duran bolsa, kynçylyk dälmi ady? Maň ady tejribesizlik hem däl. Maň ady geleňsizlik, maň ady özüňi reklam etmek, PR etmek, kanalyň reytingini aldyrmak, başga hiç zat däl. Şu absurda dözü gelmelimi? Gelin döz onu, döz gelin. Gollaň, çapak çalyň. Her zat edin gow etip bollaň, agza boluň, tomoşaçysyň köpeldiň, onsun köpeldiň, munsun pul beriň. Pul beriň. Çaga çuwulaňyzyň, hostarlaňyzyň bokurdawyndan kesip pul beriň. Şu absurdluklara. Şu absurdluklaryň maskaraçylyklaryň sponsory boluň. Hakyky dawanyň ärleri şeýle çärelerde ýüze çykýar. Hakyky ärleň bolan ýerine ýalňyş bolanok, absurd bolanok, Nuru sapar. Maksat Mamedov, salam aleykum agam, bular özleri kanundan çykyp, kanun isleýe. Ine erkek görüň. Kanuny baskylap, kanun isleýändiň aýdýan absurd diýilýär şoň. Haýsy döwletde ola prezident eken döwlet işgärlärinde söwmek gadan gaty dogry. Edepli, ekramly, diplomatiki, syýasy, medeni bir dil ulanmaly. Özüň haramzadan baryp ýatany bolup, hakyň, hakykatyň, halallygyň, arasaçylygyň tarapyndan bolup gören adamlara öz tituluny berjek bolmalylar. Öz häsiýetini, öz garany, öz hapaňy şolara sürtjek, ýönkejek bolmalylar.
Näme diýär? Ýigrenýän haramzadalar özü boýunça baýdak goýýarlar, kime olar baýdak çekerýärler. Düşünemek näme diýenini. Düşnükliräk ýazsaň, Liberty şu derejedäki guramaçylyk bilen hatda Türkmenistanyna Aşgabatda protest etseňem garajdan uruşundan başga netije bermez. Mesemälim hakykat. Gaty dogry, ömrüň uzak bolsun Liberty. Hakykat we hakykat. Cüneytan Döwletağa pil bilen yer tepilenne ýygyderli daşa degse pil yer depmäne yaramaz. Yaman gowmasal. Yaman gowmasal berdiň Cüneytkan, ömrüň uzak bolsun. Kellesi işleýän adam paltasy daşa degenne ýalňyşyny absurd dadyny gaýtalamaýar. Ýöne bir adam kejerlik edip şol ýalňyşynyň üstünde menki dogry diýip dursa, onda utaýda ilgün adamlaryň bähwidi ýok, halkyň bähwidi ýok, hiç zadyň bähwidi ýok. Kejerlik diýil ýa-ni. Arkadamyza Şöhrat Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti bolaram men siz ýalaklara döwleti ynanmaýan sebäpsiz baýdagy üýtgetýäňiz. Kim baýda üýtgedýär? Kim baýda üýtgedýär? Sen o ýaşokluň kanaly bilen bu kanaly çalyşdyňmy, näme bolsaň? Baýda üýtgedýänler başga ýerde, ha, näme etdiň? Näme iýitçe? Kellen gowmy? Ýaşatlyk senmi goý? Oğuzov. Bir ýeriň gijýän bolsa, oň çäresi bärde ýok. Oň çäreni başga ýerden geldi. Hawa Garajoglan türkmen, gahrman diýip gaz berilýän peşmekleriň özleri günäkär. Haçan-haçan gözleri açylman provokatorlaryň oýunjagy bolarlar. Şemal haýy tarapdan öňse şo tarapa gidilýär. Inharet muňa aýdýan zat. Özüniňi oňarýan jurnalist bolsaň, halk howpyň içine düşmänkä öňüni almaly ekeniň. Halk däl olur. Olar halk däl. Bir gysym adamjyk. Olaň niýet halk. Halk bilen hiç ýyly baglanyşykly ýeri ýok. Belki käbiriniň pasporty halk bilen umum bolup biler, käbiriniňkä dälim. Bähwidi halk bilen bir däl, maksady halk bilen bir däl, ýoly, uğry halk bilen bir däl. Haramzadadan ýagşyzada ýaşajak bolýaňyz. Senem şolaň şaýkasyndan ruhsat alna diýip ağladylar. Näme gerek ağlamak mesele? Ağlamak näme gerek? Buram däl o ullukan adamlar, siz halkyň öňüne çykýan bolsaňyz, bir jogapkärçilik almak isleýän bolsaňyz, wezip almak isleýän bolsaňyz, göreşiji bolsaňyz, ilgün bähwitli iş etjek bolýan bolsaňyz, näme gerek ağlamak? Yalan söz näme gerek? Yalan habar, yalan maglumat, yalan çykyşlar, yalan zatlar näme gerek? Bu sizi ýalňyşdyrýar, siziň ýoluňyzy ýapýar. Maksat Mahmedow bular hemişe ağlaýarlar, yalan wakalar. Meselem, şu progranyň videosyny kökban gördüýdiler, oturdum, seretdim. Şol
ak mikroavtobusyň içine salynıp, konsulhana eltilip, şo taýda urulup ýenjilen oglan. Hökman öz hakyny talap etmeli. İlçixanaň işgärlerinden şikayetçi bolmaly. Şikayet etmeli, advokat tutsun. Şikayet etsin. Inha hakyky görüş. Ina hakyky edilmeli iş. Şol oglany gollan. Şol oglanyň hemme zadyny gollap berin. Inha olar ýaly siz iş edibilýän bolsaňyz, başarýan bolsaňyz. Şol oglan sizin üçin nähak ýere taýak idi. Jinayet jogapkärçiligine çekilsin. Konsulhanaň işgärleri. Maýyp etdiler ol oglany. Gapyrgasyny nöwdüler. İç organlaryna ziýan eten bolsa. İşe yaramaz. Görünüşde maýyp bolup galsa, şoň jogapkärçiligini özsüňiz alyp bilýäňizmi? Şoň ögözüni doldurup bilýäňizmi? Şoň maşgazasyny, dogan garnaşyny ekläp bilýäňizmi? Şoň özüne bar aýdaly ýeke dogan garnaş hiç taýdy ýok. Ýeke ýetimek diýeli. Şol ýekeje watandaşa eýçik bilýäňizmi? Bileňizok. Özüňiz ondan pul sorap bersiňiz. Özüňiz oňoraňyzok. Özüňiz oňorman siz nähili halk üçin görüşýäňiz. Siz nähili demokratiýa sözüni aňyzyňyza alyp bilýäňiz. Ýaman täsin. Täsin zatlar iýdirip içirýän bolmalylar size bara. Bolmasa özüni bilýän adama bular ýalaky absurd zatlar etmeýär. Konsulhana işgärleriniň şol oglany ýençmegi jinayet, halkara jinayet. Suwda berseň, konsulhanaň işgärleri islenmeýän adam diýip yglan edilip ýurtdan kowulýar. Gaýdymam şol işte işle hiç bir döwletde işläp bilmeýär şol. Etmeli şonu. Inha diktatora urulmaly zarba. Ine şu yerde. Inha taktika, inha metod. Sıptırmaň şol işin gyzyny. Külün çıkarın şo haramzadalar. Olar ýaly gaýratly bolsalar. Provokatorlara deýsinler. Provokatorlar bilen meselesini çözülüşdürler. Bir güne ýöneşeýle baran adamlar näme üçin beýtip bolar urup ýençe. Serdaryň tagta çykmak üçin edilýän reklamalar bilen hemmesi şol proýektleň dowamy. Mehriban onlar edilýär gadyrdan tomaşaçylar. Bir ýerde bir absurd, heňe gelmeýän, düşnüksiz, şol gaýtalanyp durulan ýalňyş, hata, bidereklik, maskaraçylyk bar bolsa, şo taýdan hiç wagt halka, watana bährit gözleme. Karacaoğlan Türkmen toplantı yapabilmek için düzenleme kurulu üyelerinin tamamının imzalayacakları bir bildirim. Toplantının yapılmasından en az 48 saat önce. Şu toplantı diýende şol yürüyüş ya da protest geçirilecek bolsa, şonu gurnayan gurmaçylyk komitetiniň toporunun agzalarynyň hemmesiniň gol çekmegi bilen bir bildiriş beýannama taýarlanmaly. Yürüýüşiň, protestiň geçiriljek wagtyndan iň azyndan 48 saat öňe haýsy şo yerli häkimetlere habar bermeli. 2911-nji yürüyüş we protesta kanunynyň bir bölümini aýdýam. Hawa iş sagady wagtynda. Yürüyüş geçirecek ýeriň degişli yerli häkimetlerine, etrap häkimligine ýa-da welaýat häkimligine. Gaty dogry. Döwlet efire goşup bilmedim ýaş çagaly bolamsoň ýöne hemmesine seredýän we öz pikirimi bildirýän ömrüňiz ok bolsun. Çagajyňyň sagamanja bolsun össün. Sağ ol.
O Marcus Aurelius Şamarkäbe geldi. Ine oğuz. Munyň erkek görüň. Onna inni halkymyzy protesta çagyrýan kimem bolsa. Şol ruhsaty beren bölümiň ruhsat berilendiň hakyndaky peçatly kagazyny görmän hiç kim ol Kanadadan üýrüp oturan ite ananmasynlar. Ini erkek görüň etdiň. Ine munyň dogry görüň. Maksat Mamedow şyhy we salam aýtdy. Aýla agşam sizden jurnalist hökümini soraýar. Jogap berdiňiz. Gelmese gepleşigi kim üçin alyp barýaňyz? Derrew gyzýaňyz. Başga kanallara gidip ýörmän soň habarsyz başga kanallara gidip ýörene de ýörmäge de wagty ýok. Bu sen aýdýan zadyň aýla agşam eger hakykatdanam watanyň geljegi çagalan, geljek nesilleň ýagty geljegi gyzyklanýan bolsa, hemmesi bilen gyzyklanmaly, hemmesini deňeşdirip görmeli. Jurnalist diýmek hemme zady bilýär diýmek, hemme zady etmeli diýmek däl. Absurd zatlardan ýadaýan internetdäki aktivlik absurdluk tarapda, gowy tarapda däl. Şoň üçin şol internetdäki aktivlik, agza sany, tomoşaçy sany, şo taýdan gelýän pullar, girdejiler däldir edýär bulary. Bolmasa aslında ol aýlyk alýan girdejileri adaty bir adam üçin urlakan pul däl, bular üçin $5 ummasyz pul. Şo kanallardan gelýän girdejiler däldir edýär bulary. Şoň üçin bulan baş aýlanyp provokasiýa bilen şolary alaky reyting, reklama üçin peýdaly boljak absurd zatlar, sensasiýa edäjek zatlar bilen meşgullanýarlar. Nemedäl? Inha ýaňy resmi men maglumaty okudum. Resmi kagazy okudum. Dokumentde atlar bar. Cuma tapar. Esasy gurnaýandan biri şo bildirişleri ýaýradýandan biri Cuma tapar. Geçen gerek şo geçenki efirde ýazdy biri Oğuz boyu dernegi diýip bir şo täze açylan jemgyýet gurama bar, şolarla diýe. O gurama syýasy bir gurama däl. Şo taýda absurdlygy belli bolýar. Jemgyýetçilik we ynsanperwerlik işleri üçin gurulan gurama protest geçirip bilmeýär, ruhsat alyp bilmeýär. Sebäbi oň uğru däl. Eýem şo taýda bu işin absurdlygy ýüze çykýar. Ýöne biz ruhsata aldyk diýdiler. Şey diýip ýazdylar. Yalan sözlediler halka. Hawa. Nurudan sonra şo gowuşdurgan lakamyny olanýan Bayram Allalewden sonra we şo meňdeşlerden, şo tögerekden, şo topordan sonra men bilemok. Kim kimi nähil sokupdyr, nähil sokuşuklar edipdir, nähil etjek bolupdyrlar, oň näçe prosentini edip bilipdirler, näçe prosentini edip bilmändirler. Hudaý kimi gorapdyr, kimi goramandyr. O zatlar men bilemok aýla agşam. Men öz işim başymdan aldyp. Şamarkäbe, hoş geldin. Salam kardeş. Liberty. Düýeci ýene medal paýlaýar. Bejer galmaly adam. Gahrman fabrygy ba bolaýmasa, hawa, gatow aýtdyň şoň gahrman. Ýöne şu wagt ýalňyşyny we ýalňyş
ýanyny kabul etmek iň uly gahrymançylyk aslynda. Ana, ýalňyşyny kabul etmek, ýalňyşyny gaýtalamazlyk gahrymanlyk aslynda. Ana şol adamlyk. Adamyň hili şo taýda belli bolýar. Näme diýe? Sanya Nikolaevich ondan nädip miting etmeli. Miting diýäniň näme? Miting mi? Miting etmeligini bilmeýän bolsaň 21-nji asyrda haýsy ýurtdadyň bagly, her ýurdun miting ýörüşlerle baglanşykly kanuny düzgün aýratyn. Şoň üçin umumy berde aýdyljak zat ýok. Öz nirde ýaşaýan bolsaň, haýsy ýurtda bolsaň, şo ýurdun kanunundan düzgünine seret, şo taýda düşünür ýa-ýa. İnternetde, TikTok'da, Instagram'da, onna munna gezjeňe her gün 3-4 minutluk şu mitingle baglanşykly düzgün namalara seret, öz-özünden belli bolýar. Marcus Aurelius hoş geldin gardaş. Men şu dogry maýsam Türkiýeden şüphelenýän şular ýaly ýagdaýda eger owgan türkmenlerine ruhsat berýän bolsa bize berenok. Şular nemleýän bolaýmasa gurrunsiz men aýtdyma, olaň uly biznesy bar, gaty uly biznesy bar. Bolmasa beýle zat bolup bilmez. Gatgo biznesy bar. Men näme keypine gaýtdym Türkiýeden. Gaýtdymmy däl, gaçdymmy? Keypine gaçdym. Men Türkiýanyň watandaşy. 9 ýyl döwletde işlän adammy. Karar çykartdyrlar. Imsi bilen bile deportasiýa etmeli. Kim diktatorlyk hökümeti isleýär? Azatlyk radiosyna, bu Amerikan agenti Azatlyk radiosyna Türkiýe bilen Türkmenistan arasynda gatnaşyklary zaýalamak üçin elinden gelen ne diýär? Bu Amerikan agenti. Men Amerikan agenti bolsam, siz ýalak samsyklara özüme şeýle dil ýetirdirmi? Meselem, logika ýok. Ýöne agyna gelen zady aýtyp goýar. Ýene dosýarlaryň kömegi gorlaw bilen kaçmaly boldy. Bolmasa bizim Hudaý bilsen şu wagt nirde boljagymyz belli däl. Türkiýede şular ýaly Türkiýedäki hökümetiň rejimi gollayan biznesmenler diktatoryň galp pullaryny aklamak boýunça halkara derejede iş alyp barýanyny, bütün proyektler, bütün pully işleri Türkiýe watandaşlary bilen bile edýänliklerini Amerikany açan ýaly diýip häzir aýtmaga gerek ýok. Näçe wagt garaşsyzlykdan bäri şeýle bolup gidip otyr şuda. Men düşünýärmi? Käbiri şu zatlar aýdýa hamala Amerikany açan ýaly diýip tükürüňi saçyrady aýdy. Bilmeýän zatlar bular. Şoň üçin Türkiýe gaty howply türkmenler üçin. Häzir bolun diýip näçe gede aýtdyk. Ýok, birlerine reklama gerek. Reyting gerek. Olara hiç tat bolanok. Olar eýen başga döwletleriň watandaşlary bolar. Olaň hemme zady garantiýa. Siziň nämeňiz garantiýa? Aýdyň. Hudaý saklasyn. Maýyp bolduňyz. Hiç şeýle işe yaramadyňyz. Kim sizi ekler? Siziň hosarlaňyza beýledi dursun. Ýekeje adam ekläp bilenok, ekläp bilmeýär şular. Öz jübüsiniň sogolgosyny ondan mundan dilentip beren adamlar aglar. Size kömek edermi? Siz kimin reklamasy üçin, kimin hapa kirli oýunlary üçin özüňizi gurban edýäňiz? Düşünip görüň. Men bir ýerde ýalňyşsam, ötünç soraýan, ýalňyşypdyrmyň? Ötünç soraýan, ýalňyşsam, bir daha desem soraýan.
Men kiçelenmok. Bir ýerde bir zat ýalňyşsam men aýdýan men ýalňyşdym diýip ötünç sorar men. Allah jan ýalňyşdyrmasyn. Hiç kime biziň ýamanlygymyz ýok. Biz hemişe aýdýar. Halka ziyan berme. Grajdan aktivistlik, opozisiýa adyny ulanma hapaçylyklaryňyz üçin. Aýdylýan zat bilen edilýän zat bir-birine gawat gelenok. Edilýän işler grajdan aktivistligine, opozisiýa gawat gelenok. Syýasata gawat gelenok. Syýasat bilen meşgullanmaly adam. Halkynyň öňüne düşmeli adam. Hemme zatdan öňürti, ahlak taýdan arassa bolmaly. Maşgalasy hemme zady yerli ýerine bolmaly. Inha diýip barmak bilen görkezilýän ýaşlara görüllü adam bolmaly. Ýöne siz indi bugünkü gün şol häkimetde oturan haramzadalar yetmeýän ýaly täze haramzadalary döredip, öňe sürüp, şo haramzadalardan ýaşlarda taýýarlajak bolýaňyz. Siz haçan hakyky demokratiýa, adam hukuklary, türkmeni eşretli durmuşa yetirmek görüşine başlarsyňyz. Haçan şoňa siz niýet edersiňiz, şoňa goşularsyňyz. Ya goşulmamkanyz. Ya şahsy reytingler, şöhret baralyklar, PR-lar has ähmiýetlimi? Soňky wagt şu provokator nädip ýok etmeli, şoň üstünde kelle agyrtýan. Provokator däl, provokatorlar gynansagan. Arslan Muradow. Salam Arslan Muradow. Salam doňunja. Cüneyt Han Ilçhananyň işgärleri ugurlaň usulyny ulanýar. Rejim näme üçin şu usuly saýlap aldy? Hiç düşünenmokda. 30 ýyl bäri halkymyzy urup benjip geldiler. Jenaýatkar galtaman. Şoň üçin galtaman. Sedef alem Türkiýede hak hukuk ýok. Şol urulan oglanyň işini suwutlar dogry çözüp bermese gerek bolsa Müge Anly'ya yetirmeli. Müge Anly däl halkara suwutlar var, yerli suwutlar, prosedura şeýle, yerli suwutlary ýüz tutýanys. Hökman adam hukuklary, guramalary, dernekleri, jemgyýetleri var Türkiýede. Şolara baryň. Şolardan kömek soraň. Şolar mut advokat kömeginden berýär. Eger İstanbul'da şol işi edip bilmeseňiz turkmenim.tv@gmail.com häzir ýazýar. E-mailden maňa ýazyň. Men şol guramalar bilen sizi çatyp bereýin, özüm tanıştyraýyn. turkmenim.tv@gmail.com Hakykat gerek geldi. Assalamu alaikum. Döwleden watandaşlar salam, hoş gelin. Sonya Nikolaevich, Murat Gurbanow, Allah Murat Rahimow, olar her nämeden bolsa arda da kömek edýärler. Başga da zatlara sen bolsa ona medenok. Oturan yerinden jow edäýmeseň başga zat elinden gelenok sen diýe. Hawa şolaň sen hakyna tutmasy da sen şolaň. Şoň üçin tanamayan adamın arada şular ýaly gürleýän. Şu siziň nemäňiz?
Sizin taktikaňyz. Götükül üstünde göwünü kapdagyna diýilýän siz. Basyp bilmeýän ýagyňam şolar bolup galdy. Murat Gurbanov bilen meň problemam ýok. O beýleki bilen siziň problemaňyz bar, meň problemam ýok. Men adam bolan hiç bir adam bilen meň problemam ýok. Olaň meň bilen problemat bolup biler, meň ýok, hiç kim bilen problemam. Men normal adam. Maşgalam, hemme adam arasdaja Hudaýa şükür. Hemme adam düzgün, hemme adam gowy. Yzym zadym hemme adam arasda. Şoň üçin soňa. Kemçilik tap bilmersiň. Kemçilik tapyp bilmäňiz soň öz kemçiligiňizi maňa ýonkajak bolýaňyz, olam tutanok. Tamdyr gyzanmagy yapmaly. Edýän zadyňyz tebigatyň kanunyna, Allah Taala'ň kanunyna hiç taýda gawat gelenok. Absurdlukdan başga edýän zadyňyz ýok. Şonda siz özüňizi hakly görkezjek bolýaňyz. Arda ýazýar, arda ýazanda näme? Tonda lap ýazanda näme arda? Sowet döwrüniň ardaçylary. Öz işiň başyndan agdyk bolsa, alan gıywatyny näme diýip? Olan gıywatyny näme diýip? Gıyvatmyş. Biz şu wagt gıyvat etip oturýarsyň. Biz faktlar aýdyp oturýarys. Faktlary. Gıyvat däl. Gıywaty sen olardan eşitip bilersiň. Murat Gurban olaň arasynda däl. Onu ýadyňdan çykarma. Bilgeşinden Murat Gurbanyň adyny kaptandan getirýär. Halk Watan Oğuz boyu däl, Adem Çevik diýen adamyň Türk Birligi dernegi bildiripdir waliligi, türkmenler piket etjek diýip. Şol ýaşok. Şu 5-nji kanalda görülen. Öz aýtdy. Gönümel aýdy bilen ok, ruhsat almadyk diýip. Ruhsat näme gerek diýär. Biz Amerikaň 10 000 ilçikanaryň öňüne netdige diýär. Etip görürse biz plan ýyldan bäri etip görürse diýär. Plan ýyldan näçe ýyldan bäri etip görüňde näme? 14-nji iýul bilen 13-nji awgustyň arasynda şo territoriýada miting geçirmek gadaňyn karantina şertleri sebäpli. Yerli häkimetiniň karary bar. Şondan habaryň ýok diýmekdi. Halk Watan geçenki efirlerimizde yazdılar. Biz şolon yazan zadyny size aýdýar. Şolon yazanny aýdýar size. Biz özümizden hiç men gyzyklanam okşa tema bilen. Sorawlara jogap berýän. Maňa dokument berdiler. Şol dokumentin türkmençesini size okap berdim. Günnüz goýdum şonu. Biz türkçe düşünýärmiz, okagam gaýrat etjek türkmençesini terjime edip okap ber. Vatandaşlaram şu temadaky öz garaýşyny beýan etsinler. Göreli. Diktator beğenmesin. Daşary urtdakylar absurd işler bilen meşgullanıp ýör diýmesin. Daşary urtdakylaryň bir gysymjygy, bir näçe adamjygy şol iş bilen meşgullanýar. Köpçüligi bu iş bilen meşgullananok. Köpçüligiň pikirini sen kanalyňda görkezýdiler. Şoň üçin şu efir edip otur. Şol Adem Çevik'in Türk Birligi dernegi Owan konsulluğun öňünde bir hepde öňrek piket etdi. Geçen efirlerimizin birine şol piketiň suradyny men arkafon edip ulandym. Adat Haýtbaýew sadyň ortada durdy. Liberty protestler tebigi ýagdaýda ýüze çykyp başlasa, wagt geçdigiçe gatnaşyjylaryň sany artmaly, täsiri, efekti güýçlenýär. Ýasama mitingler gitdigiçe gatnaşyjy sany azalýar, täsirem azalýar, maskaraçylygam güýçlenýär. Halk üçin köçe çykjak bolsa, halk ayağa alanyna çykmaly. Erkek görün. Samarkäbe döwlet itiýürler keregini geçer, başgalara üns bermäň. Biz köpürek illeşlere aly birlige çağırmaly. Baş üstüne.
Esasanam türkmeniň içindäki illeşler bilen habarlaşdyrmaly, agdy birlige çağırmaly, biz uly güýç bolmaly. Ömrüň uzak bolmaly çaman käbi. Goşulýan. Ine biri geldi. Türkmenistan mertebe dastoýnstwa näme. Makky maşynyň nemesine meňzeýär. Salam döwlet, siz ahota awa gidýämiň diýe. Eger awa gitseň hemme zada kaýly bolmaly we hem taýýar bolmaly. Her hili ýagdaýa düşmegiň mümkin diýe. Inniseret men sana badaýdy. Awa gidip özü awlandy diýilýär. Ukuyupsuz, talantsyz, elinden iş gelmeýän, absurd, hakykata, tebigatyň kanunyna düşünmeýän, tebigata Allah Taala hiç hili garmoniýasy bolmaýan awa ise özü awa bolýar. Hakyky şol, hakykat. Bu sen aýdýanyň teoriýa. Praktika geldi. Praktikany görleşeli. Toğrulbek Türkmen Döwleti bu ediljek işler, bu proje, proyektler, syýasat işleri, aňsat, gazanylmaz syýasat işleri. Türkmenistanyň halkymyz entäkler kän tejribeler öwrenmeli, kän ýyllardan aň ösüp ýurt güllänine geçmişimizi dikeldip biler, syýapalyp biler diýdi. Gaty dogry da, näme diýin? Aýla başam şu protesti gurulan juma tapar we şoňa meňzeşler bolsa diýmek, Murat Gurbanow şol absurd patarraka ağlandy da onda beýlekilerden gaty görüp oturmaly däl. Murat Gurbanow gollaw üçin bardy. Murat Gurbanowa düşünse bolýar. Murat Gurbanow ýüreklendirmek üçin. Murat Gurbanowyň syýasata şeýlemeň düşünjüşime göre Murat Gurbanow üçin tapawdy ýok. Murat Gurbanow esasy halky ýüreklendirmek üçin, halkyň ruhuny götermek üçin ala dedi. Murat Gurbanow özüni gaty uly hupyň awanýanlygyny, gaty uly riskligini şol işin bilen däl röýdýärmi? Bilip aňlasyna ýetdi. Ýöne halky gollamak üçin geldi. Umyt edip gelip görmek istanladyny gördümi? Görmedimi? Sorulmaly mesele şol. Sanya Nikolaýewiç, gülüpsiň hemişe gülüpke dowanjan, hemişe gül. Köprek diňlen uğraşkany. Liberty. Aslında protestden başlamalymy? Ýok. Protest soňky etaplardan protest. Ýöne biziňkiler jaýa çykjak bolsaň merdewanyň birinji nemesinden başlamaly. Bular iň soňkysyndan aşak bökke. Jaýa çykmaly. Bular merdewanyň birinji baspançynyň başlanykda iň ýokarsyna paraşut bilen iň ýokarsyna düşüp şo taýdan özüni aşak taşlaýar. Tersine diýer. Gyssanmaň getirýän ziýanlary näme? Alжyran ölmez, alaňtan öler diýer. Pikirde, işde, jemgyýetçilik hereketlerde de şolar ýaly. Alaňsasaň, edýän işiň ölýär. Şu soraglara öwran jogap berilimi diýer. Müňlerçe edip. Belki milyon. Liberty. Öwrenjek adam üçin bir ensiklopediýalyk tejribe toplandy. Şu soňky bir ýylda ömrüň uzak bolsun. Ine.
Ine dogry görür. Netije çykarmaly. Şu soňky 2 ýylyň öňküleri başardan öňkülerem ýok, men wagtym ýok. Güzeran işleň ýanyna gulumyň gurguwjy bilen diňleýän şu zatlar diýseňiz, inha soňky 1 ýyl, ikem bolmasa soňky 1 ýyla seredim. Hemme zat göze görünip dur. Togrulyk türkmen döwleti men pikirime görä türkmen halkymyz her bir türkmen raýatymyz kemçilikleri bilip özümizde kim bolan ýagdaýda onuň bilip boynumuza alan wagtymyz täsinlikler ösüşler bolar. Gedemlik käseti ýokman ýok etmeli. Gaty dogry, gaty dogry, gaty dogry. Ine biz Murat Gurbanow bilen düşünüşdik. Düşünşik bolýar aýsysem. Normal adamlar biri bilen düşünüşýär. Bir tarapyň normal bolany bilen nemesi ýok. İki tarapam şeýle bolmaly. Ol ustad adam, semseý adam. Şoň üçin her kim häzir käbir tesbirlerde Murat Gurbanowyň töwereginden her hiljek edip aýlanjak bolýanlar bar, tesbir ýazýanlar bar. Ýöne ilki bilen tanamaly adam. Tanandan soň oň ýeten derejesi bilen öz derejeňi deňeşdirip görmeli. Hakykatlara dogry düşünmeli. Tesbirler togrulyk bilen tamam boldy. Sizem ýadatmaýyn, mehriman doganlar. Şoň üçin şuňky ýaýlymy şu taýda tamamlasak, nähili şuň rekord goýalyň 1,5 saatda gutaralım. Ýaşulara meman uzaga çekkä diýip nähili bolýar. Harsam Muradow şu wagt protestiň wagty däl, karantin bar diýip ruhsat bermeliler. Karantin emma ýöne umuman halkyň protestlere, jemgyýetçilik hereketlere taýýarlygy, türgenligi ýeterlik däl. Intek başlangyç stadiýada, başlangyç etapda da däl biz. Diktator bilen görüşjek bolýan, görüşýän adamyň özleri ilki bilen öz nefsi bilen görüşmeli. Öz nefsi bilen ýüzleşmeli. Ondan soň eger üstün çykyp bilse, üstünlük gazanyp bilse, onda men halkyma peýdaly bolup bilýän diýmek, men halka peýdaly iş edebiljekeni diýip, ondan soň özüni öňoklamaly. Etadan başga ýurtda peýdasy ýok, başga ýurtda edeniň başga usullary bar, protest etjek bolsaň, gaty dogry. Ýanarda giç galyň. Salam aleikum millet. Ayhan iyi yayınlar, sağ ol. Mena yapacak bolup oturdum, sen geldin. Inni yapsam sen ökelersin. Yokorak tükürsem murt, aşak tükürsem sakkal ya yanarda. Karazoğlun Türkmen taýýarlyksy görüş bolmaz, giýjeň rahat bolsun. Edil özü taýýarlyk görmeli. Edil bir türgen sportsmen ýaly. Görüşe hukman taýýarlyk görmeli. Şamar käbe Gowsara berdi. Döwlet men murdada düşünmeýänli Şamar käbe. Şu ýurdun daşynda diktaturany ýykmaň uğruna köp adam efire çykýar. Newjeli hemmete buruç göre tüýkürip agdy birleşip bolmaýar. Indi şu taýda aýyl taýyl etmeli bir zat bar Şamar käbe. Hakykatdanam diktaturany ýykmak üçin efire çykýarmy? Ya öz diktaturasyny döretsem diýämi? Ya üçüncü
diktatorlyga taýýarlyk görýärmi? Çykyş edýänlerin hemmesiniň maksady bir däl, şamar käbi. Men özüm, men eňindeşlem biziň prinsipimiz şu. Asly haramzada bolan bilen, zanny ýaman bilen, adam ýaly adam bolmaýan bilen hiç wagt onu da halk üçin göreşdi. Hiç wagt, hiç wagt, hiç wagt. İçki sırrınlar men amarda diye mawtumly edil şol. Halk üçin göreşmek mukaddes iş. Mukaddes iş arasa adamlar bilen bolýar. Päliýamanlar bilen, kezzaplar bilen, haramzadalar bilen, adam sanyna goşulmaýanlar bilen bolanok şamar käbi. Onuň halaly harama gatyp nemetmelimi? Diktatorlygyň isleýänem şo. Hemme kişinin bir ayakdan sürüp bolmaz. Şu adam bir ansada okaryal etsene be diye salam alik döwletaga salam. Yine biri ýazy Tutsanbek Gaçakow salam aleyküm diye. Tutsanbekden täsin bir zada garaşýan, çaklayan kimdigini şol. Torulbek Türkmen bir ýylla tejribeli alanlar ýüze öňe çykmakdan çekinýärler. Çünkü ýurdun içinde düşüncelerimiz pes ýokary işgärlerde kän. O ýüzden taşynmaky tejribeli Türkmen ağırlyk edýän tek ýok. Torulbek goşunmak, sen öz töweregiňdäki öz bilýän adamlaryňy görüp, şondan ýola çykyp aýdan şu zatlary ýene bir ýerde gaýtalaýan daşary ýurtdaky biziň ýetişen kadrlarymyz, taýýar kadrlarymyz iki sany hökümet kurmaga ýetýär. Dolu döwlet sistemasyny, döwletiň dolanýar sistemasyny bir esasy topar kaptanlanam ätiýaşlyk ikinji topar hökümini kurmaga adam sany ýetýär. Düşünjeli adamlarymyz köp ýurdun daşynda köp içinde de içinde gata az adamlar. Şoň üçin klassiki aýdylýan zatlar gaýtalap oturmaga gerek ýokda. Häzirki günüň aktual meselelerine, ýagdaýyna seretmeli. Arslan Muratov. Hemmesiniň maksady bir däl, olaryň hemmesiniň maksady bir däl olaryň. Şoň üçin özüň bir başaran diýdiňiz özümiz apatisiýa bolup bilersiň. Ondan şeýle urdatma, şamar käbe. Bu absurdluk edýän ýygyderli ýagdaýda baryp diwary süsýän şowsuzlyga duçar bolýanlar näme etjegini bilmän awraýla adamlara ýanaşyp birleşmek hilegärligi sözü aslında özleri sahnadan ýok bolup barýar. Allah Taala kanununy, tebigatyň kanununy görä ýok bolup barýar. Şondan gurtulmak üçin birleşmeli, eýtmeli, beýtmeli, özüni halat etjek bolýan halk gaýgysy däl, öz gaýgysy. Şoň üçin şo hilegärliklerden, şo taktikadanam habardar bolmaly.
Liberty biz serdardan soňky geljege taýýarlansak, ýetişmegimiz ahmal, ýerlikli gurrun. Bular bilen aýakdaş gitsek utulýar. Rejime täsir edip biljek güýje öwürlýänçä wagt gerek, sabr gerek, tejribe gerek, aň düşünje gerek, alym bilim, sowgat gerek. Ömrüňiz ok bolsun. Ne gowurdada karaşan edime? Gowurdat geldi. Töwle dagy eger partizançylyk bilen hereket etsek nähili bolar? Partizançylyk bilen hereket etseň, partizançylyk taktikasy goranyş taktikasy. Belli bir ýagdaýda, belli bir şertlerde gerek partizançylyk. Ýöne eger sen doly görüş alyp barjak bolsaň, onda köp taraplaýyn bolmaly bolýar. Onda sen hüjümi aýgytlaýjy, hüjüm, garşylyklaýyn hüjüm taktikalaryny özleşdirmeli bolýar. Diňe goranyş taktikasy bilenler, diňe goranyş taktikasy bilen ýeňiş kazanyp bolany partizançylyk goranyş taktikasy. Arslan Muradow, partizançylyk duşmanyň territoriýasyna edilýär. Ýok, partizançylyk öz territoriýaňda da edilýär, eger basylyp alynan bolsa. Ýanarda kör hasatyny bir gezek getirýär. Bu protestde çykanlar hiç ders almadymy? Ýa-da men bu durmuşy ýaşamakda gije galymykam diýip. Ýanarda ýaman gowy ýazdyň. Ýanarda Murat Gurbanow ruhsat alınmanlygyny bile nädip ýörni. Men Murat Gurbanowyň ruhsat alany diýip bilýär. Alınmanlygyny, Türkiýanyň kanunlaryny, düzgünlerini her kim jekmejek bilen oňa. Menem bilemok. 20 ýyl ýaşap gaýtdym Türkiýede. Häli şindem habar atdy. Ina şu elime hat gelenden soň men şol konsulxananyň ýerleşýän ýerine 14-nji iýulyň 13-nji awgustda çenli şo taýda köpçüliklerin çärelen çäklendirilenden barada karar çykarylandygyny men şu kagazda gördüm. Olmasa menem bilemok aşam. Murat Gurbanow nerden bilsin onu? Hakykat gerek döwlede biziň halkymyzyň köpüsi şu gününi ýatlaýar. Häzirki uğratýanja pullary bilen bütün ömrüni çödýärmikäm diýe. Ýene diktator dörejeginden habary bar. Şonda da dymyp öz gaýgysy bilen meşgul. Hakykat gerek. Hakykatdan hem sen aýdyşyň ýaly. Hakykat gerek. Sen adyň boluşy ýaly. Ýöne bärde bir hakykat bar. Hakykatdan hem näçe ýyldan bäri özüni taýýarlan watandaşlarymyz daşary ýurtlarda. Taýin. Ýöne bular öňe çykyp bolusuz şow etmeň, çykyş etmeň, biderek absurd hereket etmeň, kilçermeň tarapynda däl. Häki şol tesirçilerimiziň hem aýdyşy ýaly sabarlygyn, sähetdigin gelende ana şonda görürsiň. Hakykat gerek. Şunu bir ýere belläp al. Wagty gelende, sähetdigin gelende birden gaýratly adamlar birleşip, köpelip silýaly herekete geçip başlandyğı görürsiň.
Olar taýýarlyk oturlar. Olar absurd biderek zatlaň ýygyndäki adamlar däl. Şoň üçin şu göreş meýdanyna eee göreş meýdanyndaky höwesçiler bir höwesini alsyn. Şulaňyň höwesi ýatyrstyn, şulaňyň nemesi. İçindäki gurçuklar, zatlar bir gitsin. Köşeşden şular. Onuň hakyky näme çykýar görersiň. Liberty protest geçirdiler diýe söýli. Geçdimi şu protest? Konsuluň öňünde. Ýok, geçmedi. Synaş kol ýaňy ýazýar. Resmi dokumentde näme ýazýan bolsa şol. Ýaňy okudum. Synaşyga diýerler. Geçirjek diýip barýar. Polislerim ýanky düzgünnamany okuýar. Bolanok diýe. Olaram ýok şonda da biz geçirjek protesti diýe. Olar ýaly bolsa, hani gelin, siziň kimligiňizi bir anyklaýyn diýip çagyrýarlar zor bilen. Öz issegi boýunça meýletiň ýagdaýda çagyrdyk. Pasport maglumatlaryny kimdigini anykladyk. Soňra alyp gitdik. Sülçede jaň etdik. Şular ýaly ýagdaý bar. Ankaradaky ilçihana noti berýär. 1. 2. İstanbuldaky konsulhana arz şikayet edýär. Şolar esasynda da polisler bulary alýarlar. Protest ýok ortada. Resmi dokumentde şeýle ýazýar. Galandan biljekkä kim kimin ýerde sokmak istedi, sokuşluklar bu zatlar meni gyzyklandyrýar. Has ähmiýetli işler, temalar bar. Protest geçirdiler diýýär. Çykyş edenleri plakat, lozung talap görmedim. Şo resmi namada ýazýar, üstü barlananda hiç ýyly neme ýokdy diýe. Şo protest ile baglanyşyklan bir zat ýok diýen ýaly bir şo taýda neme diýe. Hiç zat tapylmady şolaryň üstünden diýe. Demek lozung çygardy adam. Belki bir ýeri goýup bardylar, bilenmek biljekken, bilmeýän adam barda bir zat diýip biljekkä. Liberty, Tolbeg Türkmen yeterlik bolsa kurulurdy. İki dälle birini düzeltsek gaýl. Togruljan, sen ýaşmyň, näme ýaşyň zadyň? Yaman howlukýanma. Oğlun howlu bar diýe, tuğdany wagtynda bişer diýe. Hemme zadyň bir wagty bar. Bir bişsine bar. Taba gelsene, näme üçin howlukýan? Intak biziň oppozisiýamyz, aktivist hereketimiz ýaňy dowurlar. Emedeklen ok görjenýär. Bolanok, sen onu olimpiada goşup estafeta algatjak bolýan. Gaýrat et. Sabırly bol biraz. Men sözümün ýerinde durýan, arkasynda durýan görersiň. Buý sanarsyň. Erkin azatlyk berilse halka ýokary bilim hökman däl, türkmen ýigitler söwdada işde gaty işleýäni bakyrlyk, görüplik bolmasa tiýdesir. O zatlaryň hemmesi Amerikany açyp oturmaga gerek ýok. Täzeden hemme zat taýyn. Hakykatdan üstünlükli dünýäde sistemalar bar, düzgünler bar. Hemmesinden peýdalanyp türkmeniň tebigatyna, türkmençiligi, biziň ruhumyza, biziň tebigatymyza, guruluşumyza, ganymyza, genimize kwapdaş görünüşe getirip ýoly goýar. Demokratiýa diýilende de haýsam bolsa bir ýurtdaky demokratiýany alyp edil bolşaýaly getirmek däl, adalaty biziň öz däp desturlarymyza gadymdan gelýän türkmençilige göre şonu döwrewaplaşdyryp, baýlaşdyryp, şeýdip durmuşa geçirmeli. Gaýdyp haramzadalar halkyň ykbalyna el degirip
bilmejek derejesine ýetirmeli hemme düzgüni, kanunlary, döwlet guruluşyny. Hökümetler bir hökümetdäki partiýalar, mejlisdäki partiýalar biri bilen düşünşmäýän ýagdaýynda saýlawlarda oňly netije çykman, hökümet saýlamak, düzmek, köpe çekäýän wagtynda da döwlet sagat ýaly işläp durar ýaly sistem etmeli. Hemmesiniň masalary bar, hemmesinem edip bolýar. Babar Marsdan adam getirmäge, Jupiterden adam çağırmaga gerek ýok. Şonu edibiljek, şonu hakykatdanam güňnejay kanagatlanarly ýagdaýda durmuşa getiribiljek öz oglan gyzamyz bar, ýetişen. Liberty düşenmek üçin gurunajokdylar. Protestiň temasyny ýatdan çykardylar diýe. Ay biljekke. Samarkanda döwlet bir efirde sorag jogap işlerini geçirýär. Ýöne esasy işler tegelek ustalyň başynda jemlenşip illeşler bilen maslahatda geçirilenine gowy bolardy. Hawa bir häzirdiň pikir alýar. Pikirlerimiz utgoşýamy, pikirlerimizde bir kemçilik barmy, agsaýan, büdüreýän, titreýän yerlerini biri-birimiziň pikir taýdan biri-birimizi gollap, biri-birimizi kämilleşdirýär şu wagt. Bu birinji ädim. Tegeleg stoluň başynda jemlenşmek ol mundan soňky ädim. Nesip bolsa. Köpräk işlemeli bolar, diňe tegeleg stoluň başynda hawa, işden gaçmak, işler nesip bolsa. Döwre teknologiýa ara gatnaşyp teknologiýalarynyň beýirýän mümkinçilikleri biziň hemme zady tiz wagtda etmegimize kömek edýär. Ondan arkaýyn bol. Arslan Muradow şu gününi ýatlaýan halkyň ykdysady hal ýagdaýyny öz ýurduny gowlanjagyny bilseler, dymmalar. Ýa-da nädip gowlandyr biljekdigini ananlarsaň onsoň dymmalar. Bärde türkmene garşy alınıp barılan 500 ýyllyk bir proýekt bar. Şoň täsirleri bar. Ondan şo 500 ýylyň soňky 30 ýylyna Niýazow döwründe birinji diktator, ikinji diktator döwründe edenetlikler, jenayatlar, elkençlikler türkmene gaty erbet täsir etdi, türkmenine gaty erbet travma döretdi. Ondan adamlary ruhy taýdan bir ýumşatman, rahatlatman, gowşatman, ynjatman, birden bazatlar edip bolanok. Men biziň özümiz praktikada görüş we iş meýdanynda gezip göremizsoň, biz her türlü adamlar bilen iş talşýas, gurrundaş bolýar. Şoň üçin ol çak edilýär, köpçüligiň arasynda aýdylýar. Türkmen halky uklap ýatanok, ýa türkmen köpçüligi perwasyz däl öz akwalyna geljegini. Ýöne şunça ýyllarda gazanylan halkyň genindäki, ganyndäki, aňyndaky tejribeler, mawtumlyň goşgulary, dutar sallary, aýdymlar şolardan süzülüp gelen dören tejribe sabr we şo sähetligine garaşy. Sähetligin gelende bolmaly hemmede. Bir toýam sähetligine belli ýa-da gawat gelenine toý edemez owa.
Şu zatlary ýadyňyzdan çykarmaň. Tebigat bilen sazlaşykly bolmaly. Allah Taala'nın kada kanunlaryna görä şoň bilen sazlaşykly bolmaly hemme zat. Gawat gelmeli. Edil guýruk gylly ýaly. Şo zatlary ýadyňyzdan çykarmaň. Ýanarda bu iş böyle ýöremez. Halkyň arzuw isleglerini puza çykarýarlar. Anamdan gaçyrýarlar. Kim näme anansyn inni her kim oturan yerinden galmaz diýe. Ýok. Wagt gelende görersiň. Ýanarda gowher ýalan ýok. Ruhsat alynan terror gurbanynyň provokatorlary böwet bolunan. Gowher şol 5-nji kanalla şol bir türk ýaşuly alyp barjyň soragyna anyk jogap berip bilmedi. Ruhsat alyngymy diýende. Ruhsat ýok, ruhsat alynmadyk. Bar aýdaly ruhsat
Täzeden baglanlyk. Awa. Başlardyňyz mikrofony onlar. Hüjüm dowam edýär. Tesirlerde galan nerden dowam etjek. Şu tesirde galyk. Şutaýdan zar boldular. Her gedek her ýyl bolup synaşýarlar. Aýdýana. Bizem ýan bermeýäs, ýeň bermeýäs. Nämeseler şoňa. Arslan Muradow diňe anonyrmaly däl, iş üstünde görkezmeli. Onu soňdamalar gaty dogry. Gaty dogry. Edik görkezmeli öldü. Ýanarda göwer hany şo ruhsat ýekeje kopýa görkeziň. Ýok o taýda ruhsat ýok. Ruhsat bolmaýan sebäbi yerli häkimetler kararlapdyr. 14-nji iýul bilen 13-nji awgustyň arasynda şol raýonda hiç ýeri köpçülik bilen çäre geçirmelärli. Polisler şol düşündürüşde ýa-da biz şunu ýollara okap berdik, şeýle karar bar diýip şu karary esasynda da edip bilmeýäňiz diýip düşündirdik şolara. Ýok, şonu da etjek diýdiler, bize moral aldyk diýe. Ýygnadyk diýe. Şeýdip ýazýar resmi düşünürüşde. Toğrulbek Türkmen ýurtda ruhsat berip diňe arasynda kriminalsy söwda ykdysadyýete ýol berseler we adam saýlaman deň derejede halka ruhsat berseler, bal aktyrjak oglanlar mugdun bar ederler, haritler düşnükli. Ýöne oň üçin öňünden gowy taýýarlyk görmeli. Ýanarda barbar ýurt taşynda protest ýalňyş. Murat Gurbany gutlaýan aferin, berekella, şonça ýollan gelli köp sag bolly. Çöregi tin dolanyp gitdi, şoňa şükür etmeli. Hüjüm edilen bolsa nämetjek Hudaý saklar. Ýanarda ruhsaty görjek bolsaň protestde barmaly ekeniň. Öýüňde bukulup oturanyňdan ne? Göwür şu kanalla günnüz goýulan bir video bar, şo taýda dokumentler bar, türkçe. Şu protest bilen baglanyşykly polisle taýýarlan dokumenti, resmi dokument. Şo taýda düşündirile hemme zat. Kanuny resmi ýagdaýda şo taýda polis düşündürüş berýär. Ya olar ýalan sözleýärmi? Edil Türkmenistan ýalan däldir la Türkiýe. Gowa däl bol, hawa bolanýar. Olar ýalanlary ýetdirenler. Arslan Muradow Toğrulbek näme üçin ruhsat berseler diýip ýazýan. Sen özüň edip bilen okma şo zatlary, sen özüň başarman aýtýanmy diýip soraýar. Toğrulbek belki inşallah Türkmenistan döwletimize aýlanyň gelsin agam. Esasy sen diňe hakykat gerek diýen sözüňi gollaýan ýalan ýallakylyk häsiýeti beýnimizden aýyrmaly. Awa. Ýanarda sen maňa görmez. Näme diýip? Sen maňa görmez barmasam düşünmedim. Onsoň ruhsat bolmadyk bolsa Murat Gurbanow ýurtdaşyndan gelmezdi. Murat Gurbanowyň gelmegi ruhsat bilen baglanşykly däl göwür. Murat Gurbanow hakykatan halka gollaw bermek, halkyň ruhuny götermek üçin geldi. Ruhsat bolsun bolmasyn o zat men pikirime görä Murat Gurbanow üçin birinji derejede däl. Murat Gurbanow üçin birinji derejede esas ähmiýet halkyň ruhuny götermek.
şol halkyň ýanynda bolmak. Ýanarda göwür men saklanýan adamlardan däl ýalňyşdyň diýe. Bir-biriňi tanamasaň kyn, şoň üçin gerek ýok. Göwür ine tügeleme. Ýalňyşan bolsam ötünç soraýan, ömrüň uzak bolsun. Awa. Ine medeni gurrundaşlyk. Ne halkyň öňünde gurulşyp oturýarsyňyz, ine medeni gurrundaşlyk. Ine öz araňyzda düşünýärsiňiz. Şundan gowdatdamy? Ýanarda göwür. Toýňyzda 1000 morkaýsyn köp sag bolun. Gaty gowur nusga bolunuz. Sag bolun. Karazoglun türkmen. Millet protesta çağırylanyna ekranyna ruhsat görkezilmeli. Şu saparam provokasiýadan başga zat bolmady. Halka ýalan sözläp innem ýene-de gahrman oýnuny oýnap oturlar. Nadanlar. Ýok, bular eksperiment edýär türkmen halky bilen. Bular protest edenok, hiç adam edenok, göreşemedenok, bulanky eksperiment. Synagdan ýagdam bilen geçirýärler. Torulbek türkmen sag bolun, haýyrly geceler. İnşallah tutulan vatandaşlar tamamynca aňsat tiz göýbermelerini dileýän vatandaşlar ýagşy dilegde bolalım. Her kimiň niýeti ýollaşy bolsun. İnşallah özüňizi gowja seredin. Allah emanet. Sag bol. Elim Allah ýaryn bolsun. Baýhan Bey doňduň diýe. Bilemok, soňky eferlerde öze şu tärin zatlar bolýar ýanarda geçen gerek özüňiz gördüňiz ina meni kestiler ýöne baky dowam etdi. Programma kanal men internetim bilen işläp dur. Meni kanallan kesýärler, çykarýarlar. Eksperiment edýärler-de. Näýletde gowşa hüjümi diýip. Men myhmanym baky men kanalymda çykyş edip gurrundaş geçirip otur. Ýaman tärin. Şoň üçin. Göwür dogry aýdýaňyz protest şogly bolmady ýöne biz türkmen döwletiniň hakyky ýüzüni türkmen döwleti däl, türkmen hökümeti, diktatorlyk rejimi, Türkmenistan döwletiniň nemesi ýok, günäsi ýok. O döwlet temmämiňki, rejim biziňki däl. Rejim bikanun, talançy, jenaýatkar. Terrorizm öwrendik. Доброе утро diye. Erteňiz haýyrly bolsun. Günüňiz aýdyn bolsun. Göwür. Onlar çellen bäri aýdylyp gelýär şolaň nähili jenaýatkardigi. Ijide ganymdygy. Karazoglun köp sag bol, ruhsatlandan bolsa birinji bolup meni görürsiňiz protestda da beriň bir kopýa maňa diýe. Taýýarlyksyz protesta bolmaz. Hiç bolmanda 20 adam özüni şo protesta taýýarlasyn, galan adamlar ýzyňdan ýörer. Ine professionalny çemeleşiňde şeýle bolýar işe. Ömrüň uzak bolsun. Ýanarda. Gaty dogry. Gümmol bilen boljak işdäl. O ýerde haramdagy hiç kim tananok, ady, familiýasy bilen kak palojna bolmaly bardak diýe. Gaty dogry. Gümmol şol ýüzärlik ýakyp şo koronawirusu ýüzärlik bilen kowup bolýar, ýok bolýar diýmek ýaly şol öňkü töwerlerde şol oduň üstünden böksen günäleň ýanýa, dökülýär, günäleňden araslanýar. Şolar ýaly düşünjäň dowamy şol. Bana mı doğru hücumlar bolýar, her hilçek saýnançyklar bolýar, eksperimentler bolýar, şoň üçin şolar ýaly bolýar. Aýplaşma.
Baýhan geçmiş olsun, geçdi bolsun. Diňeňe teme seni gollaýar. Liberty nadanlyk mı ya bilkaslayın mı? Şonu bir çözsek. Kıyın mesele liberty. Aslında bu diýeniň gaty kıyın mesele. Sebäbi şol bir ýalňyş zat, şol bir ýalňyş hereketler gaýtalanyp dursa, nadanlyk bolup bilýär. Bilkaslaýyn bolup bilermi? Oňa plan ne biljekkä nadanlyk, has köp nadanlyga ýakyn. Çözülýär, hemmesi çözülýär arkaýyn bol. Birazjyk sabr edin, hemmesi çözülýär. Birazjyk sabr. Howlukmaly. Bayramhan Şaryf oyun oýnamaň halk bilen türkmen halky hiç gaçan özüni oýnatmaz. Ullakan harplar bilen ýazýar. Gyýgyryp şu hemmesini ullakan harp bilen ýazýarlar boly. Gyýgyrýan ýaly gelýär maňa. Emosiýa. Gower nähili seni boluny düşünürseňiz minnetdar bolardyk. Her hilede hüjümetjek bolýarlar, döwjek bolýarlar, hasaplary, kanaly dady ele geçirjek bolup perdadyk görýärler. Şoň üçin ýörüte programmalar bar. Şu programmalar bilen çaknyşýarlar. Efir kesilýär ýa-da efir kesilmese de neme gidýär, video gidýär. Her hili bolup görýärler, her hili görýärler. Ýöne häzirlikçe Hudaýa şükür programma gorap otýar. Geçenki efirde de meni kestiler. Baky gürledi meňerme. Men myýukmadım. Şol ýaly. Bu da geçerdi ya gofer. Arkaýyn ol. Köp zat gördük. Bularda hiç zalymda. Liberty nadanlyk dälle bilkaslaýyn edilene meňde. Gaty ardan primitiv metodlar. Näçek? Gofer. Agam bamy? Bawat. Baş üstüne näme hyzmat Arslan? Wagt bamy diýip soradym. Arslan dost, inşallah Türkmenistan ýurdumyzyň iqtisadiýetini üstürmegimize elimizden geleni etmeni taýlançak inşallah. Okuwlarymyz biten soň ýurda baramyz soň eders umumyň ruhsat bermeklerini isleg bildirdim dosya. Aýla aşam Türkmen konsullugy samsyk edip şakäsen doldurup arz şikaýet etmäni taýin material berdi. Sebäbi absurdistan rejiminiň absurdlukda rekord goýan absurd işgärleri. Näme garaşýar? Nämäni ekseň şonu orýan, başga da oraňa. Siz buğday ekip garpy diýdiňizmi? Ya şeýle boljagyna onan ýaňyzmy? Buğday ekip garpy diýerni ýa garpy ekip buğday diýerni. Şolar ýaly. Absurd olan edýän zatlar. Samsyk berk ýapyşmaly. Şol eden jenaýatlarynyň jezasyny çekdirmeli şolara. Ne bir ýaş çagany gurup ýenjip gaterwet etdiler. İşini görmeli. Gaty dogry. Şu işler soňuna çenini alyp barylsa, Türkmenistanyň terrorist rejimini jenaýata çekmeli. Gürrüňsiz. Halkara guramalar bilen bilelikde hereket etmeli. İşini görmeli şolaň.
Barmy kowdurmaly Türkiýede? Ýolaman, bagan, agdybirlik ýok, şoň üçin protest başa barmady men pikirimçe ýok. Agdybirlik bilen dahyly ýok bu işin. Absurdluk bolansoň başa barmady. Utaýda käbir adamlar şol işleň üstünden özüni PR etjek bollar, reklam etjek bollar, reytingini aldyrjak bollar. Bol aladatyn etmek bu mukaddes iş, mukaddes zady öz päliýamanlygyna, öz tarapyna çekip, öz bähbidini gulanjak bolsaň, gaty erbet şoň nemesi bolýar. Bumerang saňa gaty erbet şoň reaksiýasy bolýar. Şoň üçin aýlagyşam diktator rejiminiň hakyky ýüzüni dünýä görkezmeli. Dünýä bilýär, görkezýär. Hemme kişi bilýär. Ýöne goramaçylykly dogry metodlar bilen dogry göreşmeli. Dogry adamlar. Egriň dogry işiň içine getirip onun peda görüp bolan. Edilýän zatlaryň hemmesi şol absurd zatlar edilýär. Ogulky kezzaplardan, ogulky haramzadalardan, haramhorlardan, ogurdan, jümbürden, ýok gene bir şoňa meňdeş adam sanyna goşulmaýandan, adam bolup bilmedikden biz gahrman ýatajak bolýar. Ýagşylada ýatajak bolýar. Halatkar ýatajak bolýar halka. Absurd. Tebigatyň kanunyny gollanok, Allah da gollanok, elbetde halkym gollanok. Bu halk mawtumly adamlar döreden halk. Ol halk nadan akmak der. Özüni oýnadanok, ağladanok. Sabır bilen terediýä wagty gelen wagty etmeli zat edýär. Arkaýyn ol. Şolaryň nä derejede akmaklygyny gördük. Şolaryň ýüzlerini, ady familiýasyny tanap goýmaly. Görüňsiz. Olary biz ömrüzok omurkuly allap alyp gidenlerine bütün dünýä şolar tanady. Ýa şol jenaýatyň ýzyna durmady hiç kim. Şoň üçin newer oglan ana taýýarlanyp gitdi. Ýanarda dogry şol hatalar gaýtaranyp durýarlar näme üçin? Arpa boyu öňe gidip bilemzok, kimiň näme pikiri bar, hassa täze, has güýçli men diňlemäge taýýar diýe. Ine aýdyn olar ýaly bolsa. Ama näme üçin hiç ele öňe düşük ýokşy. Görüş işlerinde şol ýalňyş zatlar gaýtalanyp dur näme üçin? Näme üçin? Töhmetde ökde, şyltakda ökde, görüpçülükde ökde. Ýöne halka peýdaly bir iş etmeli, goramaçylyk etmeli bolsa netije ýok şu adaşam hiç. Uğraday ağam çaltjak. Sen neme goşuljak diýenmi? Öyle häzir. Ineyi berýän sepini. Şu kanaly görüp diňleýänlere ýüzden ýanny. Ýanarda. Hani ýatsynlar göreli ýanarda. Kim nähil pikirde. Aky bar billimi kagam şol protestde haraňam agamdy. Baky diňleýän bolsaň, tomaşa edýän bolsaň gukdy baky. Bardyňmy, nähil boldy? Bilmedim de.
Bayram Allaly işin içinden orta men habarym bolar da näme üçin maňa habar bermedi zat diýdi efirde. Bilemmi? Hakykat baky baran bolsa efire gelerdi diýe. Dogry. Baran bolsa gelerdi efire. Diýmek barmandyr. Liberta aslynda tomaşa etmek hereketsizlik diýip hasap edýärler. Köp watandaşymyz ýok. Tomaşa etmek iň gowy analiz şol. Ana, men bu nemäni görmendim. Tesbirini. Şol wagtda aýtdyk ömrüň uzak bolsun. Analiz edip oturmak özüni taýýarlamaň bir görnüşi hasaplaýan. Gaty dogry şol. Liberty ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. Arsan geljek bolsaň gel. Bir salam gürleşelim. Aralarda ketip hüjüm edýärler bolan. Menem türkmenler garadan aýtmaz. Gaýtam üstüne has köp adamlary ekrana çykarasym gelýär, şolaryň tesbirlerini diýmem muzaýa gepleş. Şoň üçin näçe köp hüjüm etseňiz şonça köp bizi höwüslendirýär. Arslan sana garaşýan. Baglany bilseň gel. On yaş 20 mutyaly gurrun edeli ondan jemläli. Inni ýanarda şol näme üçin şol wurdatlar gaýtalan dur. Şoňur sebäbini düşündiräýäňdi. Ine şo bir hatalar gaýtalanyp dur näme üçin? Arpa boyu öňe gidip, sähel çabary öňe gidip bilemdok, kimiň näme pikiri bar şu temada diýe. Hassa täze goşulan tesirçilerimiz, tomaşaçylarymyz siziň pikiriňiz näme diýe şu temada. Selçuk imperiýaly salam, millet ulada salam. Öň ýadyňyzda bolsa, Cuma sapary we bayramy tutdular. Şol wagt hem Türkiýanyň syýasatçylary paderjat idea diýenni bul eýem ikinji sapar diýer. Batyr döwlede halk hereketine çykyş edýän watandaşlarymyzy hemmesini gollaýan agam. Hemmämiziň ýolumyz bir. Ýolumyz bir, pozisiýamyz ütkeşi bolsa, dünýä garaýşymyz her kimiň bir gowy görýän nahary, gowy görýän uğury, maşyny, markazy zady bolsa-da, uğuryň bir bolmaly, maksadyň bir bolmaly. Ol şahsy hop bilen zatlaryň tapawutyny bilýär. Aýdýanyň gaty dogry, sag bol, ömrüň uzak bolsun. Liberty. İstanbul'da yerinden oynatacak miting, protest gurnalaýanna täsiri nähili bolar Türkmenistanyň içinde döwlede. Edil häzirki Türkiýanyň hökümeti Türkmenistanyň diktatorlyk rejiminiň galp pullaryny, haram pullaryny ýuwýan, aklaýan Türkiýeli biznesmenler esasy rol oýnaýanka iki döwletiň arasynda Türkiýede miting geçirip bolmaz. Uly, giň öwrümli, uly täsir etjek mitinge beýlede dursun, ýönekeýje mitinge geçirtmeliler. Şu wagtda içinde näçe waka boldy, şoň bilen banaşyk. Näme üçin şundan tapagalanoklar adamlar, men düşünem. Liberty bolmaz, bolmajak adam.
Türkiýede däl başga bir döwletde professional ýagdaýda taýýarlananna protestçiler, protestde aýdyljak şygarlar, lozunglar, pankartlar, hemme zatlar professional derejede taýýarlanyp, medpuat beýannamasam professional derejede birnäçe dilli taýýarlanyp edilse, daşary ýurtda edileni bilen nemesi ýokmy? Gaýtam daşary ýurtda has uly nemedir, ses getirer. Sensasiýa döredir. Ýurdun içinde däl, ýurdun içinde etdirmediler. Mümkin. Togum tijiňi ýok ederler. Şoň üçin professionalny derejede etseň täsiri gowy bolar. Ýöne Türkiýede etdirmeýärler, başga bir ýerde etmeli. Etjek bolsam. Döwlet edip borda ýeňiş biziň bilen, çünki halkyň ýanynda hak bardyr, mundan beýlek ýa-da ýol ýokdugyny bilýär. Gürrüňsiz, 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 gürrüňsiz. Ýa-da gaýdan namart, Batyrjan. Ýa-da gaýdan namart. Bu absurd zatlarym bolmaly. Kimin-kimdigini seljeler ýaly. Bu zatlar bolaýmaly. Bularam biziň üçin tejribe. Arslan gelmedi. Onda şoň bilen tamamlaly. Arslan meň bilen habarlaşsaň, şu tarihten alınmaly sapaklar temasyna dogry seň bilen efir etsek gowy boljak. Ondan ine nowatda birnäçe temada birnäçe adamlar bilen edilmeli gepleşikler we olar meni gyza çekdirip gidip oturýar, şolarym taýýarlap halka höýdürläbilsem armanym ýok. Renesans Holding, Çalık Holding öňünde etmeli. Ana. Onda konsulluğun öňünde däl. Berekellah. Diňe Renesans bilen Çalyk däl, bu topar beýlik firmalar bar. Şolaryň öňünden geçirmeli. Amerikan ilçikanatynyň öňünden geçirin. Angliýanyň ilçikanatynyň öňünden geçirin. Birleşen Milletler Guramasynyň öňünden geçirin. Eger şolar ýaly bolsa. Ýöne professional görnüşde, professional edin. Sovet döwründen galan ardaçylar bilen ardaýar ýa näme? Ardaýardan näme? Tonalap ýa ardan näme? Näme peýda bolýar? Siz tanaňyz kimin-kimdigini? Halkara guramalar kimin-kimdigini? Gaty bolýar. Ýanarda bu pikirin gaty dogry Türkmenistanyň näçe puly altyny ýerasy baýlyklary akyp gidip otyr. Kim öňüne böwet baglar, maňa gelse onça baýlyk men böwet baglamadym diýip. Gaty dogry, hakykat gerek. Ýanarda biziň halkymyz ýurtdaşyň naklyr şu rejimiň edýän haramlyklaryna hiçim kelle galdyranyk. Meniň bolýan ýurdumda türkmen kän işleýär, şolaryň hemmesi diýen ýaly ýol açylmagyny islenoklar. Batyr çünki agam haramlar öňümizde özüni oklap başladylar. Halk şondan güýç alýa diýip boýlanýan gaty dogry. Gaty dogry. Adam hukuklaryny goraýan edaralaryň öňünde diýe mesele. Ana kelläňi işletseň çykalga köp batyr ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. Gaty dogry. Gaty dogry.
Türkmenistanda geçirilen halkara sport çäreleri ýa şoňa meňdeş çäreler, ýygnaklar, atlar geçiriljek bolsa şolary öňünden ketgitlep, şonu gurnaýandan ofisleriniň jaýlarynyň öňünde proteste geçirmeli. Şolary Türkmenistanda hiç zat etmedi ýaly. Şeýdip izolýasiýa etmeli. Hiç kim barmady ýaly, hiç kim şo taýda hiç zat geçirmedi ýaly. Protest edip. Ana biriň edip biljek, başary biljek zadymyz. Arslanjan hoş geldin. Hoş buldum. Salam aleyküm. Maaleykum giç çaşy. Yaman Salam giçledin mi? aleyküm. Bagyryn Ay, Bagyryn gowy nemetdi özüň seýisledin o diýene. yok ne işledim mi? Şeýlemi? Bagyryn nem işleýän Ha. ha? Boş günüm yok. Eh. Allah kuwat bersin. Sen niňleýäs Arslanjan? Söz sende. Tak. Ne var da? Şu İstanbul'un Protest. gahramanları barada. Soňky gahramançylyklary barada. Sen näil pikirde? Yanlış edipdiler ha. Normal değil ki. Pasportun önünde näme var? Bir sapar barıldı. İkinci sapar näme gerek ya? Pasportun önünde var ne bitken lakin. Ýanarda ýaňy bir soradyr şu diýdi. Ha. Kanallarky tesvirçilerden ýa-da täzelerden idi. Onu täzelerden näses çykanok, şoň üçin könelerden senden soraý. Näme üçin hiç ýyl öňe düşdik bolanok? Ne şu sapagalaymalay işlerden sapaganynyk şol ýalňyşlar gaýtalanyp dur. Näme üçin? Arslan sen pikiriň bar. Öňe kaçan bolýar? Özüň bilýän kaçan bolýar? Yo, men bilýänimden men seň düşünjäň aýtdym. Şu ağam. Ýewreýler ýaly. Sonra öyle jogap. Son torayan adam öňe torayan. Öňe işte kaçan bolýar? Progress kaçan bolýar? Kaçan da täze açarsa bolýar. Köne rahatlar inkar etse täze rahatlar açylýar. Progress diýer. Näme halymy gelin arat näme teoremasyň näme? Борьба единства противоположности, переход количества, качества и отрицание. Şol üç hadise bolup geçen wagtda progress diýerim. Ökönü öňkärä goýup täzelerde geçse ujasyň progress diýip, ösüş diýip. Hatta köni wagtlar goýup täze hereketlere başlanan wagtda onuň öňe başlanýar bolmasa. O taýda öňe başlanmaýar. Şu taýda bir soraw var Arslan. Liberty soraýar. Ýasama aktivistler şu wagt daşary watandaşy boljak bolup helak bolýarlar. Şu dogry hereketmi diýe. Ay olan özlerine soraýmasyn bildim. Sene moňaryan Arslan. Şuna sen internetin gowy aslında ýaman 2,5 saat bolmasa sen bilen şol taryh temada aýratyn etdiňe gowy bolurdy. Bir gün edep nesi bir gün barda diýdim, barda nesi. Bu ýaman gowy şu sen internetin ýaly. Yok, men aparat çalışdym. Şeýle. Ha. Gutly bolsun. Yok, agam. Men bar aparat ýöne başgaryny hiç. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Ştaýda bir näme bar, tesbir bar. Yurtdaşyna diýe
edilmeli ýaly iş etmeli. Protest bolsun ýa-da başga zat bolsun, şonu içek bolýan ynha ruhsat alan bolsa bu problemalar bolmazdy. Elimiz, dilimiz gysga bolmazdy diýjek boldum diýen. Sen umuman şu protest işine nähili garaýan asly? Protest bilen meseleni çözüp bolýarmy? Ýurdun daşynda protest etýärler. Şol ýurdun kanunyna bolýar ruhsadan beren bolsa. Ondan näme şol ýurt gidip bir de Türkmenistany açyp bermeli bolýar, düzeltip bermeli bolýar. Ol ýurdun içinde etýän olara näme? Etýän gaýtýan. Bolýa köprek bolsa alar ol habarçylar gelir, alar radioda. O taýda Türkmenistanda oturulan piňine de däl bolsun ýurdun başynda protest etýän, näme etýän. Ol birleşemini köprek näçe köprek bolup bilmedim bir zat. Arada ýazyp bir zat edip açtyryp ýurdun içine giyip soň ýalyp aňarda protest etsen onda bir zatlar üýtgeme mümkin edilýär. Türkiýede protest etýän olar aňarda telewizordan görüp oturup üstünden gülüp bulara derdi. Ya Angliýadan bir ýer, ya Şwetsariýada bir ýerde görüp oturandyrlar o Türkiýede türkmenler bolup durýar. O ýurdun etjek radio näme goşun tarzynma Türkmenistan üçin. Bolýa Türkiýede etýärler protest. Mene düşünemek näme üçin etýärler? Pasolstwa muny bar ya, pasolstwa näme üçin otary? Olam şolan şu hökümetiň şolan guludyr da, şolan aýdany da diýendir, kapysyny açman oturarlar da näme üçin. Hikaýa zat bunu. Yo şol inçikanadakylar ýa konsulhanadakylar aýdyşyň ýaly gapyny açman hiç zat diýmän otursalaram hiç zat bolanama. Şolar näme üçin şolar ýaly reaksiýa bildirýär şu nemelere, protestlere. Şu protest bilen bir zat edem takip düşünýändir. Yo olar o taýny ýakmaga, ýykmaga baranama, tekirlemäge baranama. Bardy, çykyşyny etdi, gaýtdy, näme bolar, şoň bilen näme bolar edi? Al ilçhanadakylarmy? Ya adamlarmy? Şo ilçhanadakylar diýen, ilçhanada. Boňdy etýän. Häzir täzeden goşulýar.
Ýene hüjümler, Arslan'a diýen adam ýok bolan. Şonu da kesseler. Batyr, şu batyryň nemesi bilen jemläliň tesiri bilen ýa başga şuňky temany jemlejek watandaşlar bar bolsa, tesirçiler bar bolsa, şuňky temany jemläliň. İstanbul protesti, hakykatlar we ýalanlar şuňky temamyz. Şu temada watandaşlaryň garaşlaryny beýan etdiler. Bizim elimizden geldiğinden bize gelip boğuşan soraglaň ýa-da birlikleň garaşlaň hemmesini jemläp diýen ýaly halka ýetirjek bolduk. Ilgün bähbitli bolar diýip umyd edýäs. Batyr watandaşlar gitjek üçin Musa agam bizi ýurt daşy et diýip nähiliräk bildirip çykyş etseň, bir günde hemmäňi hem ugro diýerler agam. Kyn ýeri ýok, esasy gep gitmek islemekde diýe. Gaty tory. Aýla akşam protest bolanlar rejim bilse, ilçiganaň işgärleri gygynjak, kürsüden dynjaklar. Şoň üçin gorkup edýän oýunlary bolaýmasa. Gaty dogry. Gaty dogry. Inni daşary ýurtda edilýän protestler bilen ýurdun içinde edilmeli protestler. Ol ikisiniň hem aýry nemesi bar, ýeri bar. Ýöne Türkmenistanyň hakykatlary göz öňünde tutulanda bizde hakykatdan hem biziň ilatymyzyň agrymly bölegi, köpüsi, beýin güýji, iş güýji hemmesi daşary ýurtda bolansoň, biz daşary ýurtda hakymyzy aramaly, daşary ýurtda bilelikde hereket edip, agdybilikde hereket edip göreşmeli bolýar. Men öňüm size ýatlatdym. Meselem, Eýranda ýaman gowy durmuş baka Hameyni daşary ýurtlarda propaganda edip radiolan üstü bilen adamlaryň aňyny üýtgetdi. Soňam ýurda baryp dini bir rewolýusiýa edip, dini sistemi getirdi, bulaşdyrdy Eýrany. Ýöne adam ihlas etdi. Edýäni dogry bolmasa gazandy, ihlas etdi. Şoň üçin şolam daşary ýurtdadyr. Ine Arslan aýdyp geçdi. Leninem daşary ýurtda taýýarlyk gördü, sagdet. Soň ýurdun içine bardy. Köp rewolýusiýalarda, köp üýtgeşliklerde şeýle bolýar. Şoň üçin ýurdun içinde bolmaly. Ýurdun içinde adam galmaly. Onuň ýurda barsak, o ýurdun içinde eder. Ýurda kimse sokýar. İkilap yapyk. 2 ýylyň içinde şo taýda ediljek zatlar edilsin. Hemme zat ornaşsyn, ondan soň geljek gelsin diýip ýapdylar ýurdu. Öz proýektlaryny päsgelçilikde durmuşa geçirmek üçin. Hawa seni eltip goşar edýän şu zatlar. Batyr dogry diýen ýanarda gitmek isleýän adamlar aeroportda jemlenmeli. 100-200 däl iň azyndan 700-800 hany näme derler? Hiç kim gitmek isleýän ok. Türkmenistanda täze türmeler gurulýar, zyndanlar, öňkülerim giňeldilýär. Şo taýny göz edýänmi? Ýanar taý düşünmedim. Diňe jem bolup arz etmeli bizi uğradyň diýip. Düşünem moňaý zatlygy. Näme üçin arz etmeli? Ýanarda adam bazat istese ýokman bolar, egerde islemese onda başgaça gaty dogry. Liberty protest barada reklama edilýän protestlere gatnaşmaň doganlar hakyky protestde reklama gerek bolmaýar. Özümizi şular ýaly wakalara gaýbana taýýarlaly. Gaty gowy jemlediň şuňky temany, şuňky gepleşigi
Ýene bir hüjüm bolmanka, men şuňky efir ustaýda jemlejek, Liberty jemledi, men hoşlaşyk etjek. Bütün tesvirçilerimizde gyzyldan gymmatly goşýan goşantlary üçin hemmetine tawursyny aýdýan, toýuna aýtsyn, allajan toý saçaklyk gatnaşyp, şonuň toýlaryna şu edýän işlerini, goşantlaryny bize de bir şoňa gaýtaryp bermek, duýgudaşlyk bildirmek, şoň begenjini, toýuny, toňmozuny paýlaşmak nesip etsin bize de. Hawa, onda şuňky efir şuň bilen jemleýän Arslan men baglyjak. Arslan, Men gittim ya, sen. men gittim, soň senem gittim. Geçen ýeri men gittim, baky galdy, towam etdi. Bu gerek ikimizem gidirdiler beni. Baka ellerine gelýär. Şoň üçin 3 dagada golaýlap gelýär efirimiz, şoň üçin jemläli. Şu taýda Arslan, senem öz pikirini aýtsaň şuňky temada, şu protestler bilen baglanşyply şey diýmem jemläli, hoşlaşaly. Ya. Men pikirimçe adamlar protest etmän adamlar zalyp etmän. Birleşen Milletler Guramasyna köpçülikden zalyp etsen olar kabul etýär. Ýurda açarlar ya, arkaýyn hereket edip bolar ya. Bolmasa näden tek açdyrmadan öňüňki özümiz alternativ hökümet kurmasy taýda. Özümiň hökümeti saýlaly hökümetini kurup başlasak bolsa olar özleri gorkup açmagy mümkin ýa. Arslan alternativ hökümet gurulýar, alternativ Türkmenistan gurulýar, halas ediş komiteti gurulýar. Elektron däl gurulýar, elektrony gurulýar, halas ediş komiteti gurulýar. O zatlar provod edilýär. Yok, kağıt yüzünde ettiler. Kağıt yüzünde de ağam hakikat yok. Kağıt yüzünde Arslan oňa ýuwaşy urlar. Kağıt yüzünde baryny toplap goýup Amerikalara haýtysyn goýup kino alyp berýärler onu. YouTube'un içinde gurmalar leýdimi? YouTube hereket bilen gurmaly. Hereket. Barda ýaşlaryň arasynda akyl bilimli oglanlar garaşyp oturýarlar bar. Mene anan ýaşulan Türkmenistan hökümeti ýa galdyrjaklar. Stalin aýtýar. Bar. Yeterlik derejede bar. Onlar Arslanjan jemläli efiri. Olya. Gelin gatnaşdyň, goşandyň, goşdyň, köp sag bol, toýuňda aýtsyn, taňry alkasyn. Halden ýoldadyň görmesin. Tesvirlerden çıkışa geçtin. Arslan, sen ne şu an? Yok, ağam mena gorkama gelip alyp ekrana geçtin, sag bol. Sag bol. Gorkama etme gelip akdybersinler. Öňe diýre akdy bilmezler. Özlerine gitse bolar diýip aýtdy. Netip bolsa şol tarihten nähili sapak almaly, şo teman hükman edeli sen bilen. Netip bolsa. Bolýa. Bir işin adrak wagty, aparatyň, internetiň gowrak wagty gupdy. Bolýa. Tawolunda tawolunda mehmanda olan edildiler. Kadırdan tomaşaçylar şuňky göni ýaýlymyzy şutaýda jemleýär. Koşulan hemmesiniň goşandy toýlaryna bir müň bolup gaýtsyn. Eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Bu kanal siziň kanalyňyz, tesviriniz bilen Arslan ýaly öz çykyp ekranyna garaşlaryny beýan etmek isleýänler gelin baş üstüne siziň kanalyňyz, siziň platformaňyz biz halkyň hyzmatyna toýuňyza gaýtsyn. Şular ýaly giýiş sagatda da irmen arman
serediýäňiz, goşulýaňyz, aktiw goşulýaňyz. Şoň üçin hemmäňiziň toýuňyza gaýsyn, köp sag bolun. Arsanjan taňa ýakyn toýda goşul. Wow, tamam hemmäni bileýär. Sag bolun. Tamam, tamam. Sağ ol.